Saparın gözlegünü. Gümmedin golayynuna şiirle garaşdym. Ol edil diyen makalym ikindi nara geldi. Goltuğuna bir dögüm çörek, elinde de sudan doly gara tanka. Çaga sojap demalya, gözler howtaly bir ýüzüme garady. Näme bir howladym seni? Çaga başyny ýakady. Ýok. Osman bay bizim obamyzdy häzir. Bir adam tutup durlar diýe şonu atçakmışlar ýözüm, obaň ortasyna atçakmışlar. Kim aýtdy sana? Çaga janyp jogap berdi. Hemme adamym aýdýa. Yakubyň aýdan tözi ýadyma düşenni. Çagan getiren habarynyň dogrulygyny anandym. Olar bir-biriniň edýän işini gowy bilýärler diýdim. Osman bay bir adamyň ganyna galyp, bozgok obany amany getirmek ýüregini dupdyr. Bir Yakubyň ünlüýän usullydydım. Osman bay ýakynda pikir etsem, gözüňimden Yakubyň keşfi gitmedi. Olaryň arasynda hiç şiit ýalyk tapawut barmyka? Nany suwy aşaga usurup, şiirli bilen oba tarap gaýdadyk. Gümmediň deňetiniň geçemizde köne ýabyň uğry hasam tokoýçylygy görüldi. Ýylgynlar baý ýaly bolşup otyr. Aralarym ýannak kızgan mı garar. Her ýylky biteni el degirmen gurap galypdyr geçer ýalylar. Ýöne baslyp ýatyr. İçine girmäge ýüregi edinok. Aňyrak gitdiňçe başga gaçlarym bar ekeni. Garagaç toraňy, hol asmany helewleşip otyrlar. Şolaň arasyndan Gümmet aksaryp görünýärdi. Gumyň eteginde oýda oturan obany öňgörmändim. Bagly ekeni. Käýerde ully howlar görünýär. İçinde näme baryny ýogyny saýgarjak manyň ýok. Gedil bir gara bol çöken ýaly süre sakma bag. Obanyň aňyr ýakadyndan gumy alkymlap ýap geçiripdirler. Boýuna da hatar talekipdirler. Tallar alasmana galyp ýalar günüň aňryk geçen çagy kölegelerini bütün obaň üstüne ýetirdim diýen ýaly entegem boýalmanyň aladasy bilen gollaryny bulaşyp otyrlar. Obanyň ortasyndaky bagly howlynyň öňündäki boş meýdana şar tarapdan adamlar ýygranýarlar. Görsem howlynyň töweregine atlylar aýranyşyp ýör. Osman baýyň nökerlerdir diýdim. Şiirli, o howly kiminki? Ola Murat baýyň howlusy. Adamlar haýal ýöreşip barýarlar. Howlulan üdüňerak oturan öýlere synydyňdy. Olar hiç tatdan habarsyz ýaly. Darazyk ýerde dikilen 4-5 tane garaja öýüň gapsyndaky ojoklardan çöürüň tüstü dik asmana galýar. Niredir bir ýerde gogurlayan ýeteň ýygy burnumrunny tamşandym gitdim. İkilen ýekelen başga ýany eşekler ýanymma. Holha gum tarapdan şiirli ýaly oglanjyk düýe ýigip gelýär. Ileri çetde üdüňerak oturan zürrük öýün gaptarnak aly köpek bolsa, guyrugyny bulap ýerinde ýürüp dur. Ýeşek aňyrdy. Ýene iki ýerden ýürdi. Ýowliýa tarapdan gelip owa giren ýerindäki hatar oturan 3 gara öýüň aşağı çetkisi, şiirlen kekeni. Edene agyp giden öý içine adam ýyrp çykýany meňden okdy. Sen kimlerde bolýan şiirli diýdim. Nurla agalarda hol aňrymyzda köýdi. Men her ýadyýas üçin oň ýanymda galanyny kim görmedim. Düşbü sağa badabat rady boldy. Tankaňy özüm getirip beren arkaýyn urlydym. Telpegimi çümürräk giydimdi. Adamlaryň gidýän uğruna gidiberdim. Öýlerinden çykyşyp gelýänleri göremdi. Kürün owa hasam gürelen ýaly görünýär. Ýogsa owan daşyndan syýynlan ýaly däl eken. İçine girdim. Öý bile öýüň arasy esli meýdanmady. Murat baýyň daşyna adam moýu haýat aýlanan bagly howurduny etdim. Ağaçların arasının eyvanının maňlaý haşamly, depesi balakanaly jaý görünýär. Etem şogully gowraýan ekenler. Ojoklardan galýan tüssü asuda howada dimdik galyp, edil bir asmany ulan tütün ýaly bolup duruşuna mahaly bilen darganyk. Howlynyň ýeňtesindäki seýrigirek gyrymsy ýannakly meýdana esli adam ýyşypdyr. Menem barp bir çetde duruverdim. Osman baýyň nökerlerine ser salyp görýän göli, sapara gözüm düşmedi. Bir hil ýakymsaz inkide gittim. Duýaýmadyk godary ýagyjydyr o diýdim. Ýygnanlaryň aglabasy erkek adamlar, ayak galaňaç baş açyk, ýüzlerine tozan tiňen garaja çagalar, ullaň arasynda o diýen göze iýilip baranok. Garraýarlardan ikilän gelini bar. Şu pursat Yakubyň halk barada aydınlaryny ýadyma salyp, gaýtadan mereke ser saldym. Dogurdunam. Ola gazykly tomoşany görmäge geleni meňden oklar. Ha, dogrusy.
ýat ýere gelenemeň diýerler. Adamlaryň azala şähereti boluşy ýaly. Belki bularam Osman baýyň görkezek oýunyna şähereti garaşyp duranlar diýen pikir döredi. Onda eýsem inni Yakubyň aýdany dogry bol çykarmy. Halk-halkdyr. Onuň goýun türsüni tapagy bolmaz. Taýaga ýeliň ýetse, onu nire etleseň şo ýany türüp bermelidir. Mereka gaýtadan seretdim. Salyk güller maňa başga pikir ünledi. Yakup halka juda depeden garamagy ende edinipdir. Men oňa häzirim inanamok. Adamlaryň keýpsizligi, olaryň lalaşmaýanlygynyň şaýadydy. Eger olar Osman baýyň islegüle bolsalar, häzir şadyan bolurdur. Sebäbi baýyň eli saran adam belki onuň adalatynyň tersine gidendir. Garşydaşyny benniýeden üçin Osman baý begenýän rahyry. Ağaç dergüde jygyrlap açyldy. Kellesini oýnakladyp gelýän aty öründen oň üstündäki Osman baýdygyny bildim. Baýyň ýerine garmy donu bardy. Birini tapançady. 4 barmak ýüzüni gaba telpege basyp dur. Gaýşarak otursa da eginleri gysby agajat adam ekeni. Ol daş çykyşyna mereket ýertaldy da atyny orta dürdi. Onuň ýygynyň elleri arkasyna baglanan birini çykardylar. Daraklygyma galyp adamlaň egini saçyr diretdim. Duruma salana döndüm. Getirýänleri tapar ortana etjek. Neresi ýüzünim gallarynok. Deňemizden geçenni dawanma daş bilen jirin ýaly innam syllaşdy gitdi. Durup bilmän gapdalandaky gyrçygy takkaly adamdan soradym. Oň günäsini nämemiş ýaşury. Ýüregiň eliň alma aýdarlaryny ha. Soradan soraýdym öyle. Sapar gören desimi düýün kuwakalar, sary murtly sallatyna çenni bar ýadyma düşdi. Tanan bolsa gerek diýdim. Yeken. Golümde aklan ýüzüne garap çykdym. Meniň 3-4 ýadym gapdaly ak sakkally, uşoklugyny ýetip duran ýaşuly Osman baýa gahardy garaya. Göňüm bolmasa, onuň garaýşyny baý. Ezler duraýmasaň bize allama kyn nişer diýen many bardy. Onun ýeňsede bir ýerini ala jüýüp bilen uşan garayaga burunluk kesesinden daýhana çalym edýän adam. Ýaşulyň eginden ýokary geçmeýän boýnuny hasan süýndirip azary garpdyr. Soňa bakaby bolşy onu halis ýadatda ödýän. Oňly ýüzünem galdyrmady. Her edýän ýer ullukan şokoýunyň gatap sürelen burnu boldy. Maňa has goly durun garryjayal bolsa. Ýadym an ýaltanman ýene bir öwrü. Wah neresem. Tutuljagyny bilsek aşaýmaly ekenne diýip pişirdi. Soňam bir göz aýlasam, sapara garap duruşyny baş boğusynyň uzy bilen oň gözüni süpüreni gördüm. Şu mahal Yakup ýanynda bolan olaýsa, adamlaryň ýüzüne seret diýerdim. Olar Osman baýyň zory bilen ýygynyny salaram. Osman baýyň zory bilen begenen oklar diýerdim. Osman baýyň göwresine bap gelmeýän ýoýun sezi pikirim böldi. Ol bir wada adamlary özüne garatmak üçin bokurdygyna bat berip, "Millet, maňa golok goý" diýip gıýgardy da, soňun pes saý dowam etdi. Elbetde. Meni syýlap, uly kişi ýygnanyp soňa taňry ýalkadan adamlar. Tügelemegin ha özü seredýän göli, owaň aglaby ýaşulsy gelipdir, gaty gowuzat. Syýla iki taraply bolmalylar. Şo derarlym adamlar men sizi syýlap, öz ilim günüm hökümünde ýanky özü maslahat salmakçy bolýan size. Merekanyň şo gurtyslygy. Saparyň aşaklyk bilen töwrüni seredýänini göremdi. Ýatyaz üçin ýanky garşy takkaly adamyň ýeňsesine geçdim. Görmäni gowy. Onuň ýüzünde perwaýsızlyk göwnümden turdy. Ejigilap durdy näderdiň. Osman baý dowam etdi. Adamlar ýagdaý elbetde ýugurlyk däl. Güýç görmeseler elbetde gyzylan gidesi gelenok. Anhalykkan olar şuň daňsaz berýän çagyna gum tarapdan bir topar atly bilen duýdansyz mahal ýene asantiýa çöpdirler. Ýanky özi atşyk bolanyna bir säwülen ak paçşan gowuran bol köýne öldürilipdir. Elbette benden ýalgyzy şeýledir-de, ýogsa musulman ýaly gowa adam dözi. Hawa millet. Biz ýurdu gadyrlary berip bilmeriz. İngilisin häkimlerim
Yankı özi amykly kömegi geljeklerini aýdypdyrlar. Elbetde biz Hudaýsyzlara ýugurdy tozdurtmaz. Hudaýsyz adamlar ýugurdy öňbaş bolsalar, şo ýugurdy, şo milleti Hudaýsyz hasap edýärler. Hudaýdan gorkmaýan milletin elbetde etse elbetlik bolmalydyr. Men muny size ulamalyň dili bilen aýdýan. Osman Baý üdüňe garap gamçyly ýerini asmana garlatdy. Gadallar gitseler bizim aramızda içari bağırını koyup gittiler. Şolaryň yekeden koyman ýok edýän şak bir de arkaýynlyk bolmaz. Düýnüň onlukda obadaşyňyzyň eden maskaraçylygy Muhammed ummatyna sygjak ratmışmy? Käpirlerle gol goşup otly ýoluny berbad edipdir. Merekeden bir oň sözüni berdi. Hani baýagy munşa bolanyna görä hümmet dagyny kimiň öldürýänine aýtmak haly. Osman Baý höwezek jogap berdi. Elbetde ýigit giýjak aldyň. Onu bol köýnek görgülen soramaly ekeniňdi. Waq o dünýäden bärdi onu tapyp bolsa, näme aýdýan baýagy? Merekede iki gürük sesler eşdildi. Osman Baý ýedin gatartdy. Millet, şo iki kapyra keramat siňen öwliýadan ýer berip bolmaz. Kimde kim diýiline gulak asmasa, ana şudur onuň güni başyna geler. Baý gamçysynyň sapyna haýbat bilen sapara tarap uzatdy. Gaharna iň soňky aýtşygyny aýdyp goýberdi. Millet, hani maňa maslahat beriň. Ýyl günni terk eden azgynyň jezasy nämedir? Ýere sokmalymy, dardan asmaly? Merke gozgundy. Ýöne hiç kimden ses çykmady. Ýaşullar bir-biriniň ýüzüne teredişdiler-de, ýene öňkürer ýaly ümsüm duruberdiler. Bugün bolmasa olar, hani ýene biraz sabr edelim. Baýyny näme diýerkä diýip, öz ara maslahatlaşa gelin ýarydylar. Baýa garaşmak aňsat düşmedik gora çemeli. Duýduruş bilen ardynyp gördü. Zelawyny şeýnäp durun atyny ýa testirdi, sagyna soňuny urdy agyram. Şekin ben aýdy beriň, diýip gıygırmasa bolmady. Çetten bir ýerde ýardy. Oň eden etmesi nämemiş how? Baýyň äheňi haýbata öwrüldi. Elbetde muň eden gabahat etmiş. Ol ele salynan düşmany bilgeçden gaçyryp goýupdyr adamlar. Munyň üpdeşlerem bolmaly. Olaň kimdigini aýdanok. Elbetde biz muň dilini gepler ýaly ders. Adamnyň bir zatdan biläýmeli. Gaçyryp goýuran adamy, ýanky ödühut, munyň jan ýaly agasyny öldüren adam bolmaly. Mereke gowsunly. Gugurdurdy. Tapar saklanyp bilmän, beýle däl. Onan maň diýip goýgurdy. Seni uturmaka Osman Baýyň gapystyň dependen indi. Baýyň ýa-ýandan howlan çykan tergara hakkallada mereke öýdünni. Beýdişip durmalyň adamlar. Eňrek gararyp barýa Osman Baýa siziň ruhsadyňyz gerek. Ol umyt bilen merekeden jogaba garaşyp durdy. Ümdümlükdi. Kim tersinden bir adam duran ýerine aýagyny gymyldaýsyn ederdiň. Ýeköýün gapdaryna köpek henidim ýürüp duran eken. Osman Baý hamala it özüni ýürüýän ýaly şu tarapa gözüni agdaryp seretdi. Merekeden kimdir bir ardynny. Soňam Osman Baýyň gabat aňarsyndan biriniň basyragadan ýoguny sereşdirdi. Men walla bir zady teýakıl ýetirip bilemok. Osman Baý oňa tarap atyny gördü. Men diňe adamyň arasyndan gepleýäniň gatak tüýli ýapbaşyk telpegini görüp galdym. Duranlaryň ýegini gabat bolan soň ýüzüm oňly görünmedi ol. Bile walla kimiň dost, kimiň düşmanyny bilmän garlyk. Ana o ýanky birini öldürdüler diýdiňiz. Kim aýt şoň ady diýip sägindi. Osman Baý agyryldy. Sana kim bolan näme? Awa näme aýtjak? Aýdy ber. Gepleýän aljaramady. Aýtjak zadym Baý. Ýanky şu öldürülen bir de düşman nälidiň hawamy. Onu näme oň nökerleri gündüň aşa dökülüşip biziň asyrgalymyzy agamyzdan alyp gidip durlar. Şondan soňam oňa dost diýäňiz. Düşman diýen walla şoň ýa-da
hümmet ýaly garip bu Kur'an başyndan düşýäňiz. Hey adamlar, şu dogruman soň. Merekede wagir köpeldi. Osman Baýdan öňürsi gara sakkal adam zanydy. Bu taýda başga da adam gurrun edilýän umat. Biz özümizi düşmandan goraýan adamlara taşagmazdaky soňky dögüm şöregimizden gysganmaly däldir. Siz numadyň samsamana gulak asmaň adamlar. Ahmet ýaly ýegeni bolardy ondan zady geň tam görüp bolmaz. Numat şobada gaýtygul berdi. Hawara senki belli apaňsat. Şoň ýaly ýerde güýjekden guyrugyna düşüp başyňy torýan. Biziň weli gotur geçýimiz deňiz alyp gidýärler. Mereke ýene gowurturdy. Kimdir bir ýeriniň keýpi kontedi hemmeden ýokary çykdy. Men näetdim diýseňizle diýip Merekeni özüne baktyrdy. Geçýime derek yatakda itimi daňyp goýaýdym. Numadyň aýdyşy ýaly. Ýanky adyny tapmady kıyın adamyň nökerleri aňardan gelä geden şu gumuluň ýygyny alypdyrdy, ýataga kürse vurdular. Wah geçýimin gazygyna da ajdaryn daňyl gahyryn. Ar gerek bolsa turdy bir topalaň. Näme üçin sen ýatagyňda itini daňypsyň diýdiler. Menem ýekeze goýunum bady. Ona alyp gitdiňiz diýdim. Özüme daňyp goýsam, menem alyp gidäýerim kaňyzy öýtdüm-de, itimi daňyp goýaýdym diýdim. Şu ýankylar durdular da, onna bara itini alyp gidýärdiler. Innike degem özüm alyp gitseler wessalam. Ikinji bir oňa degişme heňine jogap berdi. Seni başyna ýapsynlarmy? İtin iň gurmanyny ýaryp bilýär. A sen bolsa gotuykiden bar garady 3 tane iş. Olarma şadyň garywy ýaly agadyňa şemal ursa araňa açyp durlar. Mereke gülüşdi. Osman Baýçy da bilmedi. Hum ýaly şişip öňe galdy. Sesi ören haýbatly çykdy. Millet diýdi de Mereken gogur ýatýança garaşdy. Bitaýyk bir duýsy gurrunlara gulak asmaga, gülüşmäge ýygynmadyk. Numat oň sözüň agdyny kaky bardy. Baýagy duýly gurrun ede halis hamir turşa dönnükle. Baý oňa tarap gamsylerini talgap. Bela diýlen zat ýanky özü iki barmak dilen gelýändir. Onu elbetde o tüýkiň aňyrsyna bir saklamasan kıyın bolýardy, diýdi. Numat ýene ünümdürmedi. Wah baýagy. Bizde o tüýki alimy näme? Osman Baý gadap bilen atynyň zylagyny çekişdirdi. Ganymy gazdyrsaň, dileň sogurup taşlaryn. Biheppe. Ikimizden gan dawamy unutmagyn. Osman Baý Mereke'ye dönüp ýonka öwret edin peretdi. Millet, elbette bu bolşuňyz baňa ýaranok. Siziň owaňyz bodoklardan saplamasak, beýle köwülerde kösüňiz ýeter. Anha şu azgynam siziň owaňyzyň töweregini ele sallyk. Galtaman Ahmedem şu ýerlerde intap ýörmüş. Elbette bulyň aralarynyň bar bolmagy ähtimal. Ýagdaý gowda adamlar. Men ýaşullara salasallym gaýta olara derek biheppeler dilleriniň keýpini görýärler. Elbette bu bir türkmene gelişmeýän zatdyr. Şeýle dämeýsem Kadir agy. Osman Baýa goýdurun peşeneli ýaşul ardyny zırap geplemäge häzirlendi. Mereken şini dymdyryslyk aralaşdy. Hamala ýaşulyň aýtjak sözi dawanyň şödgüdi bolajak ýaly töweregini näkiler teşnelik bilen gulakka bartdylar. Ýaşula saganyrak sen diýeniňem dogrudur Baý diýdi. Töweregini näkiler goýaýlap has merden gepledi. Ýöne ýylgynem anjytmajak bolalyň. Osman Baý howlukdy. Kimmiş ýylgyn anjytýan? Baý, ikun mer bir ölümüzi gömüp bilemzok. Kapıra ýogurlyny ölüm diýmezler Kadir agy. Beýdi ýerden bolan zatlar bize gaty garanky. Osman Baý hökümli berdi. Garanky bolsa, ertire seni proje berýän. Amykly oýnanyp maňa aýdarsyňyz, bu adanyň jedasyny. Millet eşitmedik diýmäň, ertir gün guşluk galanyna şu ýöregine narsyňyz. Mereke darga boldy. Dergede ýene zygyрлap asyldy. Baýyň ýyly bilen sapar gowladylar. Ýöme sallap gaýtdym. Osman Baýyň aýdyşyna görä, bilenkiler stansiýa hüjüm edipdirler. Polkovnik ölüpdir. Ýöneler stansiýany alyp bilenlerler. Alan bolsalar,
Bay bir yerde halkı yığınap beylep oyuna baş koşmazdı. Dünyanın bar aradası başma iğneni dönlü. Nirden uğuş tapıp, nirden başlayacağımı bir vada görüp bilmeyen adara kaldım. Bir gizi yatıp bulmaz deyip, belli kararı geldim. Sıyınanışmalı belki onu ölümün penceresinden alıp bulur. Yakup yola düşüyor. Elim suğulu tankalı düşleyen yerime dolanıp geldim. Yakup yok. Nire gittik edip, inki süre tögrüme garadım. Soňam Yakup deyip gıygırdım. Oňa deňiç gıygırt durmasana deyip ol ýylgynlykdan çykdy. Obuda olan wakany Yakuba gürüp başladım. Garankyda ýüzüne siňe seredip bilmesemem, aýdýan zatlamy oňgadyklanyanyny aňdym. Sebäbi mene janyp gürrüň berýän. O orada şiirliň tankasynda suw başyna çeken soň, dik oturma gurbaty ýok ýaly arkan düşüp ýatşyny kim tersinden häde beren ok. Men gürrüňim Yakuby halis ýadydan ýaly. Bir gecede dımza öýdýän dymmanlar geçenlip käýinni. Menem gaýdyp sesim çykarmadym. Ümsüm gecede sarlaklaryň sağlaşyk sesine gulak asmagy şertleşennek ikimden geplemedik. Sarlaklar görü. Bir gözü ikinci dowam edip saatlaryň arasyny birdem kesen oklar. Belki ümsüm gijany dymyp geçirmek olardy aňsat düşýänlerdir. Goledan şagyrdeşdirli. Kirpidir ýa bolmasa ýylandyr. Garankyny peýlep aw gözüňi çykandyr. Her kimiň öz alydasy öz derdi. Yakup oturup bilgeçlerini de bolsa bilenmek. Ahyry o sapar diýäniň kimay diýdi. Gaharym geldi. Utarsana oýunuňy diýdim. Sen özüňe ýagşylyk eden adamdan adyny şeýle batym ýadyndan çykarar ýamyň. Sen muny bilgeçleýin edýäň. Düýnaň agasyny öldürdiňiz. Ertirem özüni öldürecek bolýarlar. Beýle gabahat iýişe insan ýürekli adam retmez. Osman baýa halkyň urusady gerekmiş. Halk oňa öldür ýok etdiň bilmiş. Halk oň biýünedigini görüp dur ahyry. Yakup gozgun man ýatyşyna gozgulaňsyz. Halk urusat bermese de öldürür diýdi. Sendiňe öz göwnündäki aýdýan olaýmy? Oň ýarly atlar köp edilýändir. Kulak as. Men saňa bir jogakany aýdyp bereýin. Esleje oğlum kam. Gapymyzy daňylyga duran goýnumyzy ogurlapdyrlar. Iki gün gözläp adara galanlar ýadyma düşýär. Ýogsa o giden sürü malyň ýanyna ýeki oýun näme? Deňizden damja göterençe de ýok. Eger cehennem diýip oturuberseň ertesi gelip 5 lira küçekler düşünýärmiň. Arada gepiň tümmek geri oguryn tapdylar. Bir entep ýören ýeň ýolu ekeni. Ekidip satmandyram, çaky ýypdyr. Ay hedile deyin yenirdi. Kakam sonra adamlar çağırıp ne etmeli bunu nipti. Yoksa berjek cezasını entek oğur tutulmaka gügüne makul edip koyuptu. Sağ elinden başam barmağını keserin nipti. Şu günkü hali adıma düşüyor. Sonra adamdan her de bir zat deyipti. Amalat çözgüt öldürüne bağlı yali zanğın uluyadılar. Adalatlı olacak kolup adara kaldılar. Biri kapıyında mutuna işlet dedi. Beyleksi qaydyp dağı duvara betişe baş koşmadı ýaly köpe göýt edip ýenişmelliydi. Üçüncü bir gordu. Has akylly tarap. Bir goýuny giden bilen döwletiň aralýamy bay. Hudaý ýoluna bagyş eden ekenim diýdi, kowup goýberdi. Kakam göwnün näkin aýdanly göli. Ýankyran birinin ses çykmady. Sebäbi güýç kakamyň tarapyndadı. Näme ertirem şeýle bulaýar öýdýäňmi? Diňe ertir däl hemişe. Oň peýgamberlik satan bolmasy gaharym getirdi. Şola bolaýmaz diýdim. Galmagal turdunyň bir açyklyk peýdasy bolmaz. Onda näme baý köpe maslahat salýar. Özüne adalatly diýdirmek üçin. Köplük boşatmaly. Eger boşadaýsa, güýç köpüň tarapynda bolar. Ondan otaýda Osman baýyň bir jinneklik gerek zady ýok. Ýöne baý onu etmez. Öz güýjüni görkezek bolar. Erki ýerine gidip barýaka o köpüň ýüzüne tüýkürer. Yakubyň sözlerini darykdym. Göwnüme bolmasa, oňa derek Osman baý gapdalynda oturup ertirki etjek işlerini mahabatlandyryp aýdýany döndü. Giýje geçip barýar. Birden boş galyp ertir ahmar bilen maňdaýyma urup oturmaýyn.
Äňimi ýetgilip, Yakup, gel häzir jedeli goý bolsun edellidim. Özüň bilýän. Sapar bizi ölümden utardy. Indi bize derek o bennelikde otuyor. Onu boşaltmağın pikirini etmeli ne edip? Yakup şu arkayın yatışı, kayta, seyret, şu yıllarlara dedi. Her yıllar süyününne bir adım ölüyemiş diyorlar. Yalandan. Herlin vertire diyen gülü birem süyünün ok. Efem bir giyin yalansı da adam şon yal seyri ölüyen midir? Yok. İsim o dalıp baryadı, oğlu yadım. Şon süyünüm on aydan önüs vermen, saparın kadırlardan değerli sana da mana da melim. Ol Osman bayın atlılarına koşulunur Türkkan'a git. Barziden günäsem bizi boşattı dedim. Ha doğrusu seni boşattı. Bilen orada belki beni boşatmazdı. Ne mi diyecek olyan? Yakup her sözünü hiççikledi. Bizde kimde kim kızıllardan bir yerini benlilikten boşatsa, on özüm kızıllardan hasap ediliyandır. Onda sen mengüle gitmekçi değil o. Nire? Gaharmağı yıkırttırın. Ova saparı boşatmağı. Olan içi hakkın şägimizlikle cevap berdi. Näme inni ertir, men süýünem bir ýyllar süýünürjek bolýarmyň. Namart, gorkok diýip yerimden turdum. Yakup ýerinden golganyp, "Durhany" diýdi. Sägindim. "Palkomluň sallatlary gitmänmi?" Görmedim ýöne. "Palkomluň inni ýok." Yakup laň ýerini galdy. "Näme bolupdyr?" "Bidenkiler bilen atışykda ölüpdir." On baady gaçdy. Ýüzüni sallady soňam, "Sedenkiler bilen?" "Ola bolmandyr" diýdi. Birdenem papagyny geýip howlukmas görünni. Men gittim. "Nire? Nire bolmy?" "Bu dogdukda beýdip aş tutup portap ýatmaly ýa-da başyň turmaly." "Sapary ýem ýadyňdan çykdy" diýen. "Çykman netçe lazym barmy? Saňa da berjek maslahatym. Garankyny peýläp bizeli gaýdan araşak bol. Ýogsa ýene gapana düşerdiň. Wagtyňy bilerek ýitirme. Ütgän zat bolmaz. Men aýdyşym ýaly bolar, hoş." Men dogry alsyradym. Maksadym onu şu ýerden goýbermezlikdi. O jedadan tapsak bolýardy. Näde saklajagymy bilmedim. Boyunna bökem dedi. O menden güýçli bolmasy ejizdi elli. Palkownyň ölü habaryny aýdan mahmur etdim. Şu portat pysagym ýadyma düşdi. Wah, o elimde bolan bolsa, Yakup diýip magda tapmaz bolýan. Gidediň gelde git ýöne men pysagym goýup gitdim. 5-6 ýadym araşan Yakup sägini. Pysagym me al. Aýagyma goly bir zat ýere düşdi. Iki elimle termeläp uğradım. Barmaklaryma tiken batýady. Yakup'un ayak sesi, aşağının şığırdası taşlaşıp barya. Termenýän. Ahir pışak elime ildi. Badymy düýden ökläp gittim. Yaptan geçip din sallym. Ne şığırdy eşdilýär, ne de sesi. "Yakup! Yakup!" Jogap nerede? Gat nerede? Töwerüň ümsümligi kallyma agrym saldy. Goluydaky ýylgyn düýpler garalaşyp kem üstün basyp gelýäne döndü. Şar tarapym hasam garankyrady. Asmannak ýyldızlarym. Yakımsız wakan tomoşasyna häzir ýaly möltörlüşip seretdiler. O tarapdan aýylygyna itýürdi. Olar Yakup görüp ýürýän olaýmasynlar. Oň häzir başga ýana barman, gön Osman maýyň ýanyna giden bolma gaty ähtimal. Eger o giden bolsa, saparyň ýagdaýynyň iki hisse agyrlaşjakdygyny bilip durun. Ol öz sözüni göwürtmek üçin saparyň ölümini isler. Osman baýyň bet pıgyrlyň garşysyna baş götermeli kim? Owaň adamlary. Men kalymda şu jogabyň döremegine günlük waka ullukan iteri beripdi. Emma şol çaknyşygyň näme hili boljagyny gözüňe getirip bilmedim. Saparyň etmişiniň hakyky manysyny entek adamlar bilen oklar. Onu menden başga düşündirip biljek ýok. Öldüren adamlaryň kimlerdigini, näme üçin ölenliklerini, olary kimleriň öldürenligini men aýtmaly. Eger adamlar hakykaty bilseler, olar ertigi Osman maýyň arlygyna gulak gabartmadylar. Öýme aýlan çykmaly böli, hakykaty aýan etmeli. Owada Kadir ağa numat ýarlaryň bardygyna begendim. Olary gözüňümde getiremde, köni tanışlym ýaly, kalymda ýyllyk döredi. Şundan soň jeňgeliň içinde bir salmam durusum gelmedi. Aýdyma görülüp, şiirliň boşan tankasyna malman göni owa tarap gaýtdym.
Gize obadu. Yassyn bolmaka obaň çetinini girdim. Garalyşyp görnýän öýlerde galapyn ışyk ýok. Töwerekden ses selemeşdirilok. Taýak atym aralypdagy iki öýüň bärksiniň gapdalyny ozakda ot ýanýar. Bir aýal maşgaly. Ozagyň töweregini göründe soňam garaňgyda ýitdi. Baýyň howlusynyň aşak burşyna ot goýberýärdiler. Asmana gol bulap galýan ýalyn tütüni hayatdan esli ýokarda görünüp, baglary goloy gultum ýagtyldyp gidýärdi. Ýalyn petelip hayatyň aňyrsyna gizlenenmady. Töwerek tüm garanka gaplanyp, gür baglyk bolsa, göz ýetimden galyp barýan gara buldy salym edýärdi. 5-6 öýüň deňinden geçen soň gyzygyň zaryň tede gulagma degdi. Aýna sazyny salýardylar. Bu saz maňa doguluk gowamy, sağalygymy ejemi atlatdy. Bir gedek ahal ýerinden daim bile mihmançylyk geldi. Gyzygynam ýanymda alyp gelipdir. Agşamlyk goňşy bolam ýüşdi-de, gara öýümiň içi adamdan dolaydy. Daim orta arada oturup bir medan saz edip berdi. O saz çalýaka. Men aşaklyk bile ejeme edýärdim. Ejem ojagyň başyna ýüzüni aşak salyp otur. Gözleri garpylman, ýanyp duran oda garaýa. Daim aýna tazyny salyp urdy görün. Ejemiň gözünden düwme ýaş akdygaýdy berdi. Iň soňky darynyzy owaz misli tarlardan togurylyp asmana uçup giden ýaly boldy. Saat gutordy. Adamlar başyny göterip edil agyr ýükü gerdenlerinden aşyran ýaly uludan bir dem aldylar. Soňam üzlem saplam berekella diýip daim alkyşladylar. Kesesinden garatan göli, olar gaýygy gamy diňlemekden dynanlaryny begen ýannek görünýär. Men ýene ezemet etdim. Ol aňyrsyny öwürlüp gözüniň ýaşyny tüpürdi. Şonda da ozakda ýan oduň ýagtydy köňelşen ýüzüne düşüp, göz ýaşyň şyýgyny metemälim görkezdi. Soňam daima ýüz tutup, ýaňadan ömür salyp berýän sazyny meretşanlydy. Aýdylyny mehetdil. Ýene ýankydaryn sazyň owaz içeriğini doldurup, ýene gaýgyly habar kimin adamlaryň ýüzüne aşak baktyrdy. Ertesi men ezemden agşamky göz ýaşyň sebäbini soradym. Şonda maňa zarin mukamyň döreýişini gürrüň edip beripdi. Arka ýylyny bir ýigit bir gözel gyýda aşyk bolanmyş. Iki zuwan durmuş gurmagyň, bagtly süýjüş bir ýaşamagyň arzuwyn edipdirler. Emma gyýy tarap bislige garşy bolupdyr. Aşyklar gowaň üstüne abynyp duran gara daglaryň aňyrsyna ýa-dillere aralaşyp söýgüni halat etmegin küýüne düşýärler. Olar gaçyp barışlaryna dağa dyrmaşyp ýadapdyrlar. Birdem ayak çekip ýyda garasalar, hol dağın etegine dogduk owalar ýaýlyp ýatanmyş. Görseler dostýar, dogan garnaş ýylgyn hemmesi ýyda galyp barýarmyş. Oýnulyp gedilen meydanlar, iki ýüregiň bir-birine ýyly habar berenläki, ýeketäk şaýady, süýji çeşme. Baharsy öňdäki gaýadan açdylar, gözden itip gitjek. Gyzyň ýüregi gysyp aglapdyr. Ýigit bolsa goluna sadynyp, arka şgarly aýnam how diýip zarynlap ýanky saz çalypdyr. Asyl ejem ýöne ýere göz ýaş etmändir. Oň başyna düşen aýrylygam ýanky aşyklan kaç halim edip durun ekeni. Ejem ulugyýka babam dünýäden ötüpdir. Kakam babamyň daşkynrak garnaşlarynyň bolan soň häl işinde mamullara gelip olaň odun suwuna gerek ýaraklaryna kömek beripdir. Ejem bile kakamyň arasyndaky tanışlyk şondan başlanypdyr. Olar bir-birini halapdyrlar. Mamam gurguli kakamyň sypaý gowy etdigini bilen soň oň eliniň ýuw kolguny da seredip durman, olar barlaşdyrmaň aladas diýär. Ýöne mamamyň bir pikirini onuň iki tane dogany unamandyr. Eger bir gadyrlyk edip gyýdyň ýetime beräýän ýerinde, biziň turuljak goýunymyz gabahat durar diýipdirler. Näme de bolsa, mamam maksadyndan el çekmändir. Kakamy ýanyna çagyryp, ýagdaý bolşy halda düşündiripdirdi. Anha maşgalaň, ýöne saltyrak başyňyzy guturuň diýipdir. Şonda kakam ejem alyp, mardaky garnaşlaryny kagaýdypdyr. Owadan çykyşlaryň ýatlaryna ejem ejirlerdi. Esli meýdany geçip, bir ayak şekellidim diýerdi. Geçirek depeň üstüne çykdymda, ýygyma garadym. Owamyzyň baglary ferenläp görünýär. Bir teretsem, hällen wer ýygymyzdan galman gelýän itimiz öýümde tarap senkillep barýa. Şunu görüp ýüregim gopdy gitdi.
Dyzlamyň ysgyny açyp, öýdümi geri goýberipdirin. Ondan bäri görülen zatlaryň bir entegi hakydamdan çykdy gitdi. Ýöne obamyz göli. Şonu ne hili bolsa, şonlu jogyna da gözüňimde dur. Şudur, ýaňy saat çalynsa durup bilýän nälerin oglum. Şondan bäri meňem gögünme bolmasa gam mussa bolan ýerde aýna saat çalynýan ýer bolupdyr. Men pikir edişime görä. Bu obaňym häzir gam mussa öýüne ýetip bolmaly. Belki adamlar bir ýere üýüşip, ertirki wakalaryň şödügüdüni gözläp oturuşlaryna gapdalyň zaryn saat dinleýändirler. Gyzak sesi gelýän öýüň gapdalyna ojokda ot ýanýady. Soğulanmy kem görmedim. Adamlaryň pikirini bilmek maňa iň derwäý satdy. Bardy ýerle habarymy sonra aýtalar. 3 gün mundan ýoň diýe ýitirdik. Gören eşden ýokmy diýerin. Akşamlanyp gapa tarap ýöneldim. Birden gyzyň sesi ýatdy da dutaryň owazy eşdili urady. Hatar oturan 3 öýüň ortaksynyň gapsyna düşew giňden ýatypdyrlar. Salam berip bardym. Terzekleşip ýatan adamlar gep gürrüňden biýdar, ortada başyny galdyrman dutar salýan adamyň sagyny dinleýärdiler. Uğurlu salamy alanam bolmady. Menem keçen bir gırasyny dyýdym epäýdim. Öýleriň diňe ortaksynyň gapsy açyk. Halma edip ýören aýalam şoňa girip çykýardy. Beýlek iki öýüň gapsy ýapylan bolsa, käme içerden sagan batyrgan samraýan sesi ýa-da ula adamyň horurly eşdilýärdi. Men oturan yerimden 50 adım semýäde gapdarlagy giňiş meýdanyna, daňylyga sygyrlar ýaltyryk bilen maşyllaşyp gäwüş salýardylar. Diýişleriniň bir-birini tüýköşenläki çykýan ýakymsy sesine ennam zanym gyzanyp gidýärdi. Her öýüň gawat öňüne goýun agyl, onun aňyrda da owadan küdeleri garalyşyp görünýärdi. Gadyna gowurlayan ýetiň ýeti bar kurup, agylyň suwjurdyp barýar. Sadyň dyýyny berene mähetdel, ýençe desli biri köp manil gepledi. Bol köýnek öldürilen bolsa, Osman maýyň işi gaýdyp duranyny. Soğuk gurunyň kaçalyndaş garlyjyk sesli biri oňa badybat jogap berdi. Oň işi gaýdan ölen teňem belli, baýdagyň parlaýasy ýoklu. Ýençe desli howlukdy. Parlamenda parlaman geçsin ay. Öňüm bir parlap durdugy del. Oha sanykdy. Osman maý onlap goýun ýüzläp bagana beripdi. Bol köýnüň sırtyny sümüljek bolup ýörkä. Bagakmak Murat baýyň tumsuzygyny seredýärmidiň ha? Ýödül bir kişiň gapsynaky siz müdiriýiň süýräp gaýdan owrujugyň tumşy ýaly dik gökdi. Sebebi näme? Osman baýdan gylaw alýady. Şu gidişine gitse, biziň toparmagyň dat dünne. Murat baý ötenel ýerinden sürüýün kogan bolsa, bir aleli. Sözüm yarın çyksa da at bilmedigim. Suwuna da wäder. Ome edilip gömülgeniň badyr. Garlyjyk sesli. Yerini käkelen olmasana. Sana az aýdyldymy? Berim gökden ýol ýatar diýip näçe aýtdym. Geliň bir şükür tüýküreliň diýdim. Elimiz giňrä gaçyp, kim häkim bolsa, bilen baralyň diýe halis dilim syýrylmadymy? Her gaýsyňyz ýumruňyzdan syzylyp çyksa ha ýalajak, bolmady öljek bolup ýördiňiz. Ýençe desli. Hatem tay bolsaň, öýüň gidip çyk. Häkimiň göwünü tapaýsan bolmadymy? Seňe biziň toparmyzdan aýrylyp gitjek ýeriň ýok belli. Garlyjyk sesli haýarlady. Wah, goýunlarym gysyrga almadyk bolsa, ýençe desli. Sen ata möwritini aýtma. Öňül käderek öten ýyl ähli sürüýüň diýen ýaly ekil gullady diýdi. Garlyjyk sesli dikleşdi. Maňa ýegenen bolmaň näme? Murat baý kowsa sen malyň kowupdyr. Ağrıň aşadan müň ýaşa. Osman maýyň maly ýere goýgasynok. Ol bol köýnek öldürilen bolsa, beýleki bergeler. Dünýede näme? Bol köýnek gytdyry diýämiň. Geler göli, oňam gözüne zat bile baglar taşlarda. İyilik kimiz ýalakmak däller. Adamlar aljagyny bilseler, Allahyna garan oklar. Ýençe desli. Belki minni almajagy geler diýdi. Garlyjyk sesli buğdana patladyp güldü. Almasagy? Ýakmak. Ýa-da sen öýüň bol köýnüň ýerine bolan bolsaň, almazmadyň ha? Ýençe desli diýsen ahmyrly gürledi. Wah. Onu men etjegim bilýän. Osman maýyň Murat baýyň ähli zadyndan aňalyk gapdyryp öýlerini hut ýeşige ters mindirip çöleke gordum. Garlyjyk sesli. Onu dogan bolmanyňmy? Sen olardan diýip biziň daşymyza geçerdiň diýdi. Ýençe sesli aýdan öýrenini taýp etdi.
Tiremizden başka kişinin burnunu kanatmasam, sana yazgınlık vermezdim. Özünün bilýän mi hemşin? Murat Baýdagyň öňünde ýaýaplanyň üçin. Sen eğer kimin durunduğunda owan ket hudaty biz bolaymaly. Şu ýer dawatyna Murat Baýyň seňrigine kakıp bilýärdik. Nämemiş? Osman Maý seň üçin hudaýmyş. Şonu görseň bu joguny tutup bilen ok, belli. Garalzyk sesli garsyna galdy. Ýeri. Dilini 32-den bärde bulaýlamy? Bulaýlaýsa näme dersiň? Garalzyk sesli janydy. Bulaýlaýsaňmy? Ya şol 32-ni diliň öňüne böget burur ýalydyryň. Ya da 32-nem aşgalaryndan özleri ýalydyryň. Dikelliler. Meniň gabat öňümde oturan adam köşeşdirjek bolup haýbatatdy. Bolşuňa da näme heýläýdi şagy ýaly. Hani ozarjan ýene bir saat gaçyryp ber. Sadyny tarlara ynamsyz kakdy. Oňa deňiş garalzyk sesli haýbat bilen "Salma" diýdi. Sen maňa bilerek sözüň aýtmagyn. Men sana bolşugyny aýdýan, garalzyk sesli. Men bolşuma düşünýär ýaly sen ýanyp duran akylym dälsiň. Akyl bolsaň, Murat Baý bilen aly göz boldum diýip, Osman Maýyň kyn gününe hejelle kakmazdyň. Gazarlar ýugurda ýe bolsa, sen sürü goýunyň bilen iki sürü düýäňi tapmadar öýdýäňmi? Şonda Osman Maý ýüzüňe syýrasyň gelerdi. Ýöne Allah Hudaý şoňuny başymyzdan inermesin diýdi. Iýinçe sesli gaýdyp geplemedi. Şondan garalzyk sesli ardanyp arkaýyn gürledi. Osman Maý ýalyň biri gözüniň owadyna laýmasa. Biziň bu obamyzdan bozulupdyr. Onda da hele de bozulmandyr. Olaň şuňky boluşlaryny gördüň-a. Osman Maý şey diýerler. Biziň dagy süýrdi pämize minörler. Görüli wakalyň haýyrtyr Osman Maýyň edişini. Şym pıtıra edäýmezmika. Ýene hiç kimden hiç çykmaýan oňa dowam etdi. Osman Maýdan nägile bolmalyň ho. Şoňa da öýünden awara entap bermäň zat däller. Kıyındır, gata kıyındır. Ay bolýada hani ozarjan keçpelegi bir salsana. Sadyny kellerini iki ýany çaýkap keçpelegi salýady. Iňňän daryn çykýan owaz ýanky dikleşmäge dadmas adamlar her hoş eden ýaly tirsekläp ýatyşlaryna birim başyny galdyrmaýady. Gezedinden syň edenine saat uzak dowam edäýse, sadynyň özüm ejizläp gyşyraýjak ýalyp görünýärdi. Saat gutordy. Yatanlara gaýtadan jany girdi. Ýeke-ýekeden tutuk ähen bilen "Berekella" diýişdiler. Turmanyň alazyny edip oturuşma beýşoňluk aralaşan duýun detsime, aýagy üstüne galdym. Giň araýmaly adamdyr ekeni. Habarymy sorajak bolmadylar. Birden turup gidibermegin eweteýin tapman özüm söz attım. Bir energiýa ýitiripdik-de şoň ýydagy soragyny edip berdik diýdim. Garalzyk sesli howasy bilen gürledi. Bir zamana ýitireniň bir diýe bolardy, "Hey, onam bir gözler ýörülürmi ýaşygyt?" Durunzy ýerimden harra ýerime gürlemde gaýdy berdim. Ýerimden "Çörek ýyp taw" diýip gaýgyrdylar. Sesimi çykarmadym. Olaň gürrüňi men howsalamy hasam beterletdi. Garangyda oturanyň ýüzüni saýgyryp bilmänme gaýrandym. Belki olaram Ýakup bilen Osman Maý meňdeş adamlardyr. Ertir adamlar ýene ýygnanarlar. Häzir garalyşyp görünýän öýlerde uklap bilmän, düşekde iki ýany agdarynyp Osman Maýyň görkezek bolýan adalatyna göz ýetirmegiň aradasyny diýen adamlar barmyka? Eşekli ýaşula duşdum. Onun Numadyň öýüni salgalyp gidiberdim. Sakymsak bolsa, oň salyp beren öýü günnüz gapdalyna itýürip duran ýeköý bolmaly. Diýenim ýaly boldy. Beýjegiň üstüne dikilen gara öýüň öňünden adamlaryň hümürde seçdirip süňüm ýeňledi etdi. Menem goly gördüm. Oturunlarym öýürdü. Aňyry içegim bolmadymda olaň gelerine garaşdym. Garankyda oňly saýgarmadym göri bir tarap gaýdan 5-6 adamdagy baham kaýetdim. Ojokda pazlap galan yeňil ýarlaň ýagtyna aýal adam ýüzi görünýär. Ol gaňyrlyp uranlary her edýärdi. Iňňden gelýän gaby telpek ýaşuly deňme eten destine salam berdim. Ol salamy ýüz ura aldy, sägin meni geçiberdi. Men Kadir aganyň mulaýym agras sesini bada tanydym. Ýaşuly diýip oňa aýak şekerine garaşdym. Ýaşuly, bir Numadyň kydyr daýryna. Numady nädersiňiz diýdi. Aýbyr görejekdim de.
Görjek bolsaňyz ha, bilen gelerimize garaşynda oturuberin hany ul. Ahmet gözgülok gol. Şo mahal ýaş bilen ýygyna düşen üç piyadadan sowrak, garýa goloý duran adam haýdap bir tarap gaýtdy. Özüm kes kellämi ýalňyş ýazyň, Kadir aga. Häzirim bir pille gaýdyň ýygyňyzy. Ölenim bilen wagt diýjek manym ýok. Men gideýin nepsi birini. Men köp akmaklyk eden bolsam edendirin. Ýöne häzir maňa ýol beriň walla. Şu gün bir şey kelleň üstünden baraýmaň. Hut süňümsiz ýany alyp. Kadir aga ýaşullara muwapyk höküm bilen paýhas garlyny eňde jogap berdi. Ulyň aýdanyna gulak asarlar Ahmet. Olar ýüzüni garanka tutdular. Mutlu man duruşumy bu ahwalatyň sebäbini düşünüp bilmän zan terek boldum. Bulan arasynda numadyň ýoklugy meni inkis etdi. Gidenleň ýygynyň garaýan. Olar ýem garankada gözden itdiler. Diňe aýaklaryň şöp salama degen näki şygyrdy heşdilýär. Soňam gapdalynda böwürüm diňläp durun Ahmedi seredýän. Ahmet. Gündüz Murat baýyň aýdan sözler güppe ýadyma düşäýdi. Ahmet ýaly ýegeni bolardy. Onuň da ady geň taň görüp bolmaz. Bir garýyň gapsyna atylan düşüň üstüne bar oturduk. Ojo salynýan ýanyna şatyrdaپ urandan yaryn ýokary galyp töwerekdäki atlan bir gapdalna şöyle saýýady. Şonna garýyň günnäwür gapdala gyşaran gapsam, ýetim oglunyň edene ýaly sallym sajak bolup duran köne gamşan görünýärdi. Ullukan köpek kapıdan soğuşugrak yerde bize paraga seredip ýatyr. Ahmet gabat karşymda düşögün şetinne aýguduşyny gurap otyr. Ýüzi ojoga tarap bolan soň ýalynyň ýagtysyny ýöňü bilen onuň mölerek gözlerine gözüm düşdi. Ahmet men güledi alamala. Gapdalyna oturanymy bütün undan ýaly. Dogry bir wada men oňa söz atmak şekindim. Şo sebäp bilen ýene onuň syýratyna, ýegin maşyna teňe teretmäge başladym. Garýadyk garmydon, gyzyl guşok, kişengrek silkme telpek, hemmesi yer ber. Daş keşbi toýa gelen atbaşa meňdiýärdi. Ýöne inçeden süýrüýünde ne gymyrly bar, ne de asudulyk. Çürü ýeňek, mäkem ýumran ýuka doduklar. Olaň synabyny duran günümel burun. Çıtylan gaşlar hemmesi buyruk bolmasa, gymyrlar hetdimet ýokdur diýen ýal görnüşde doňup durlar. Garýyň öňü ýarady meýdan. Taýak atym ilerde yere bağırını verip garalıp yatanam yanına küdöhüdür. Ojoga da şondan talyanırlı ettim. Yokor tarafımızda eşek taňylgydy. Ol bugün ot ýenemeňden ok. Gadyň daşyny aýryp duruşuna kim örgarda hara isläp hınçyryp başlaýady. Ojogyň başyna oturan aýal tyňlamdy. Ýene inkis hem gorku bilen numady atladym. Ola ýalyň burnundan aşağı ýaşmak güli örtülen. Birinji günüň bir ýany gözüniň üstünde. Diňe uğuzu tompurak gelişiksiz burnu görünýärdi. Özüm beýgelip, petelip ýanýan otdan bir jigem gözüni aýrynak. Edil kalbyndaky pikirlere şo ýerden jogap gözleýän ýaly bolup otyr. Bular oňulluň alamaty bolmalylar. Ahmet kim ekeni? Öňümizde çaý bile çörek goýdular. Çaý gaýtaryp oturuşyma Ahmediň gep ataryna garaşdym. Eger gymyrlanagam. Şodan oradaş kimin bir oturuşy ahyr özüm başlamasam bolmady. Ýanky adamlar nire gitdiler diýdim. Ahmet sowal meşden badana telpegen tertegin asyny taşlap gyşarma bile boldy. Ol käýinip "Ay ýanky Kadir agan çykaryp ýörün hokkosur da" diýdi. O ýaşly adam bolýar. Ulak asman otursaňam bir däl, ulak assaňam olar diňe many gepde diýsen. O birden taqady guturyp barýan ýaly laňa galpdy oturdy. Men ýigit seni tanamadym da. Bugün açyk bile jogap berdim. Men seni tanadım, Ahmet dämedin. Ahmet bir hili geňirgenme öyle gepledi. Hawa? Öde Ahmet bolmalydyr. Sen meni nerden tanap ýördiň? Adyň eşdiýärdim. Şu gün Osman Maýa adyň tutdy. O bu ýson şöyle ýürünäken aýtdy. Osman Maýa ýürünçe Ahmediň adyny ýatdan çykarma diýal edendir Halipa. Sen ýaňy numady soradyň göli onluk işin barmydy? Mene saparyň alada söýleg etýäryn. Ahmet. Saparyň kimdigini aýdan bolsa gerek. Ahmet ullan demin alyp başyna çaksarly. Aýtdylar. Sen ýügdiň ginesi mi agasymy? Hiç adam däl. O meni bir nilikden boşatdy. Ahmet gowsunyp has işken tapata girdi. Hani
O iki adam oşalanmış diýdiler ahyry. Ha o iki adamy. O zan ýaly agatyny öldüren adamy moşatdy. Menem onu soň bilip baldym. Sapar ölen tegen bilýänler. Men şundan soň Yakup hakkında gysgazy gurrun berdim. Ahmet Yakubyň adyny eşitenden möwjally. Şol bol köýnüň nökermi? Osman maýyň ýanyna gaýdan bolsa ingen gowda. Ol akmak beýaşatly bolup kowanna meni ýere salyp bilmänni dogan. Gaýta orta çölle iki atlasından dayanıp suut kaçıp kaydanır. Korkyan yoğundan. Şu makal yüzbeyi olunaysa kemem değil. Dileymeti olarak köp vaat ederler. Havarın mı mı? Yan garankı atlışına numadım atın onu alıp gidipdirler. Ben bu habara aşa gengali oturmadım. Osman maydan garaşaymalılar dedim. Kadir ağadag nire gittiler. Ahmet barıp yatan yansıdıcı ehengde cevap kaytardı. Bayın yanına tögülle gittiler. Tögüllerden daha çıkmaz dedim. Ahmet koşal olup elime kalktı. Yüreğim olgunda on. Ol zanı düşündürmeye başladı. Manı sözüne hor it näme şolum kulak asana o. Bu makal bilýämiň nämesi etmeli. Ya güýç görkelmeli. Ya da kütün gatypsyk başa geleni çekip oturup vermeli dogry gerek. Zamanatı başka zamanatı. Yankılar hölt edişip baýyň üstüne gitme utonan okrym boldy. Osman maýdan rehime garaşýarlar. Gidägeden bennileri ýyllary terkep geläjekdirler göreli wakaly. Ol işler aýdyp bolýança. İki gyşaryp iki ýoly dikelli. Ahiram şu jüwrenip oturmadan barul peýda ýok diýen manyda uludan bir demin aldy. Yerde yatan telpeginiň eýletini elini kakışdyryp kelletine giýdi. Ketetinden teredip pikir eden adama. Bir wada ol numadyň ekdeline gynanman. Ýüze çykan amatly produktdan peýdalanmaga ýol berilmän dirarly, ahmir edýän şekilde görünmegi mehtimally. Men siz numadyň näme bolmalyydym? Daýsy. Men hamala Ahmet Ýadyr asmanyň düşäýän ýaly 10 günlük märekedi. Numadyň dilinden gaçan sözler aýdyp berdim. Gaptar ürünü öz pikirimi aýtdym. Eger Osman baý numady alyp giden bolsa, diýmek baý onuň gorkundur diýdim. Baý üçin ertir märeken geplen dirkar däl, dymany gowy. Ahmet ýene odally. Başyndaky telpegini ýene keçäň üstüne patladyp urdudy. Dogonjan sen hemen bagrymy dag ýakaýdyň diýdi. Bugün bolmasa, ol kemden maňa goýulaşyp gelýän ýaly görünýär. Eger märeken öňüne çykyp şey diýen bolsa, ondan numadam akmagyň barıp ýatany. Men ýapýaňyzy aýtdym, ýene gaýtalýan dogon. Baý zat düşündirjek bolmaklyk tüz akmaklyk. Nämenni baý düşünmedi ýaly akmakdyr diýämiň da? Olar öýle diýen işlerini düşünüp edýärler, ony men hem bilýän. Ýöne şolaň piremne kemal garamayak düşünmän elak bolýar. Ana, öňüňle şonu düşündirmeli. Ahmet ýöňküsine görä koýuşdy. Baýlarda birem düşünme diýäl pirim bolmady gonjan. Olaňky diňe zorluk bilendir. Güýüzüň ýetse alyrsyň. Bolmady. Namasy bara öler gider. Bir namasam näme gider ýörerdi. Onu seňçe. Osman maýyň halky ýygnap ýörmedi pirimdäl o. Ýok dogan pirimdäl. Belzady köpüren çölle çopanda diýerler. Eger çölle bolup gören bolsaň men sözüme hä diýerdiň. Sürüýüni agyla koýup, içinden ýerkeziň haýlaýandylar. Baý bolsa milleti bir ýere ýygnap, numat ýaly diliniň eýeri däl akmaklar haýlaýar. Dogry gerek. O bu zapar ýön käwre arkaýynda gyşardy. Men akmak haýlaýan nälerler, akyllyň haýlaýandylar Ahmet diýdim. O ýene dikelli. Elde on näetdiň aýmyny. Akylly bolsalar, sözüniň geçmejek ýerine dil ýarmazdylar. Araf edilýän işiň telekdigini gördüňmi? Şuň ýaljak garanky ýanyň gurbany bolaýyn. Bardajyk göýüne damazygyny ters salyp gaýt. Eger numatda gepdimedik bolsady. Baý etsek işin erta goýmazdy. Sen iň soňkuzy edilmeli işin gurrun diýen Ahmet. Sen meselem kim bile gidip baýyňda maňa saljak. Ol ören howsalaty belent gürledi. Biler bolsaň dogonjugum. Mene ýen bir ýeriň damazygyny salandyryň. Ýeködüňmi? Walla ýekejedim. Diňlerini hem gurrun bereýin. Ýöne dogon dawat etme, başarsaň sözüme ölmekdiň gerek. Menem şeýle gabahat gün başyma iner ödüm okdum. Ýerle göğüň arasyna baýlygym ýekeje düýänmedi. Kışı ýaly şoň bilenji gydyrdan ýörerdim. Uma giderdim. Ýatymlyk gitmesem agaçlyzy şerket getirirdim. Ýatymlyk giden gedegim bolsa oňat ozardan ýükläp gelerdim.
Kakam payır 5-6 ýyllykda keterlen öldü. Ezem bile ayarlygondan başga da adym ýok. Men dogdy obam şu ýerden eşekle ýarym günlük ýol. Bizim obada Osman baýyň 40 serron ýegeni bardy. Olam daýy ýal tutşar baýdy. Adyny da Şerket baý diýerdiler. Şo Şerket baýyň damagyny saran Ahmetdir. Namys şün etdim. Ýaňky adan baý, heleriň üstüne men doganymy dilep adamy ýertdir. Göterliň diýdim. Ýatymlyk owadyna gidip gelsem, ezem gurguly bagyryp otyr. İçeride daşarda doganym görünök. Dünýä başma ýumurly. Şölegiden günüm ahmalyna garap, ezem öýde ýokka ikatly gelägeden doganymy alyp gidiberler näçek. Şol ýyzydy töwüllä tagdyra garaman, baý nikah ýdyrypdyr. Ene dogan. Bu dünýäň adalaty. Ýogsa biz atlary gurberip oturmak maňa usluýum diýer, gör içim ýanýar içim. 3 gece günlük da sıkman yattım. Tuğda atmadım. Geleniňem sözüni dinlemedim. Ýarpy uramam galmady. Ondan wara saçma agyryp başlady. Özüm adamlardan gizlenip öýdüm biraz köşeşdirjek bolýardym. Ýogsa baý tohumyndan birini görsem o adalarynam. Gerekli adamy çabratmanam barda bulaşdyryny öýdýärdim. Soğukkanlygy kelmer halaýan näleri göli. Bek bellegen, şoň ýaly ýerde uçursa gerek zatdyr. 4-nji gün diýilende düýäme gidip ýene şöyle tarap gidiberdim. Hamala keteden terede emek hiç tat bolmadyk ýaly. Ýönüni güzären ýandadyň aladasy asyl bara, çygyt ýalym kelleme gelen okdy. Bugün bolmasa töwerekdäkiler endin men turajak oýunma garaşyp ýörünürlügi diýdim. Sara bildirmedim. 2 gaýra ýatymlyk gidip oduny getirdim. 3-nji gedekde göli. Söwdäm oňda duruberdi. Düýämi çölle bir entap ýören bilen at ýaraga salışdym. Gön obaga ýdyberdim. Ay, şu ýasyana gola gelenlerine ezem arlymda uğur bir ýydyma gitdim. O tanış şopan olanmady. Ezemi şolarda goýdum-da öýlenden soň oba tarap sürdüm. Dogan başyňa gabahat iş düşdi. Adam gaty ütüger ekeni. Yalançyň öňüme awur gönünüp barýan lezzet ýok diýilin. Soňa hasam gylygy gaçdy. Hemişe 2 gaýaň ortasyndan barýan ýalysyň. Dünýäň dar, kämahal adam pakyryň içi gyzyp hiňlenen bulmasy bardyr. Soňa waka şolam ýatdan çykdy. Hemişe gözüňimde Şerket baý. Diýäli ýaly gizi günni öýle ýandan samardap ýörendim. Gepleşip ýörenim ýene Şerket baý. Olar taýagyň 2 uzunyň bardygyny bilen ok mukarar diýip geň galdym. Bu dünýäň guruluşyny netene, dogan. Baýlar ýerlerine güýje baýrynyp adalatsyzlyk edýärler. Biz näme? Benim güýjüm dem ýok, baýlygym da. Men özümiň gurruňy edýän. Ýüregime duýan zadymyň barp ýatan gabahat zatlygyny bilýärdim. Bilemdi näme? Men şu magal maksadyndan el çekenim bilen dünýäň adalatsyzlygy uturjak däle. Kara ýaly gije bolanram göri. Menem Şerket baýlara tarap haýda ýandyryn. Bagynyň aşak çetini atymy daňdym-da bukdoklabrak ýöre berdim. Bilimde tapansam, züýümde de hut şu ara saça urulmadyk päki. Awyň öňünde eýwany ulutam, eýwanyň her gapdaryna da äpet ýeri galagy. Her agazyň aşagyna da ullukan tekiriň üstünde ýatyrlar. Sağ tarapky tekiriň üstüne peşana urupdurlar. Şondan şarra korrulleşdirli. Şerket baý bolsa gerek diýip pikir bilen peşana tarap gaýdadym. Diýenim ýaly eken. Barıp görsem Şerket baý diň göwüne bakyp ýatyr. Peşanadanam gattala çykypdyr. Peşanaň içinde ýatan doganymy görüp ýüregim gyrly gitdi. O gozgonyp gaýta-gaýta uludan demin aldy. Tahir aglap ýaňrak ukagdan bolsa gerek diýdim. Häzir oýunmany gowdy. Gorkup bir wada gygyrta bilýärmi? Şo mahal sen soramady on men bolşumy. Doganymyň bir gatyry göz ýaş üçin Şerket baýyň tohumyny tijini gyrmak diýseme hat berdin gaýdy. Dogrum etmäge taýynnym. Peşanadan bir ýasty alagadan Şerket baýyň agyna bassym-da, şo wada da damagyny çaldym. Äpet göwre jan hoguny böküp sanrady. Ekelin aýagym bilen basyp duruşuma
Zannyň çykaryna garaşdym. Bokurda hızladı. Ýygyrlan göwre ýadylmak güle boldy. Teretsem doganym tekçiden düşüp dügdük bolup dur, aşak gülen tezin çykmadyn diýdim. Päkiň ýüzünden sıyrygan gan tenime degenine ýüregim enrep gitdi. Hamala bilmezlikde ýylan gysymlany ýaly. Elimdäki päkini baýyň ak kölüň üstüne taşladym. Ganym dymyljak agras, ýakymyň ýyzy burnum urdy. Dogan malymda gaýdy berdim. İkay berim at üstüne şaw ondan oňyn tapýar. Ýöne dogry aýtsam dogan haly ýadapdyryn. Men ölüme razy, ýöne bara. Şu Osman maýam alyp ýatyp ondan ölerin. Gelenim gowy boldy dogan. Han göreli baý numat bilen sapara barmagyna bir batyryp gördün. Wa şumaglar pelle göli. Kadir ağa bagyrymda ýakaýdy. Baýyň kimdigini bilmäge gowy bolar diýdim. Ahmet başyny ýaýkap dimdik bolup oturuverdi. Indi näme diýsen şonu diýme, men guturdum diýen manyny dymdy. Menem howlukmadym. Ahmetiň başyndan geçenleri maňa madamlajak bolup gürrüň bermäni aňdym. Oňa häzir maslahatçy, derdine şere adam gerekdi. Turuw başdan seniň bolup ýörüşiň kelek diýeniň bilen utuş galanmajagym besbelli. Onu näme diýmeli? Dogry aýtsam, maňa da ýeňillerli. Uzak oýlanyp oturmaga da mahal ýok. Gidenlerin gaýdyp gelýärmi ýa-da Ahmetiň sözüme gulak asman turup gidibermek ihtimally. Gel her näme de bolsa. Munyň göwünnäkin has anyk bilenýän ýalyň Ahmet diýdim görül. Heh diýip tiskinip gitdi. Sen şerket baý öldüripsiň. İçiň sowamandyr. Inni Osman maý öldürüniň bilen sowar öýdýäň. Ol jana agyrly jogap berdi. 7 puştuna çenini gramda da içim sowamaz. Sowamaz. Bu zatlar keypini edip göründü etme. Olar meni öldürecek bolýarmy? Menem öldürecek. İkinzi bir ejid benne zulm etjek bolanlaryny. Ungulmanna. Men ýatlaryna düşürün näşeýledämi? Ola ma şeýle göli. Welidin ememiş oň. Dogan herlen bäri kimizin sözümiz sapra geljek bolup durly. Oň biýini zörup gowsunmagy bar üntüniň maňa gün-gününi aňlatdy. Senin kızmışlığından şiit diyarcığın peyda gelmez dedim. Osman maý öldürünün bilen numadan moşatmır, saparam. Gaýta haňralyp ýatan itek kete atan ýaly bolur. Ol çykkandy güne düşennek uldan demir alyp, berekella, hemmeňiz menen akylly sizin. Dünýäde samsyk dogurun özüň bolmady diýdi. Men bir asiýetim gatartdym. Gürrüň başýany çekmäli. Oň eller howada galgady. Köşeş dogunjan, köşeş. Üstüme gıygırsalar, mırrıyım atlanyanlar. Ananay şunu. Sen pikiriňçe, onunla birin bu taýda Allah Taala alkyş okap oturmadan başga bitirecek goşmaz ýokdy. Ertirin gamyny emel Ahmet. Eger ertir hemmäňiz bile baş göterdik, baýyň golary ediljek zady bolmaz. Ahmet pikirlerini öýtdim. Gaýta ol ýaňsadyjy gülüp, göwresini keşäňiň taşlady. Akmazyk bolmaganda on, ýylyň ne gamyna? Ölecekde ýüküm ýok, ýykylda habarym ýok diýlendir. Muny ýoňa hä diýmen. Hana numat ümitim duraýdymy? Käşe tapar tanaýan bolsady, birinji gelip görüşü. Adamlar bir-biriniň beýle ýerenler öýtmegin. Keýpin kelläňde, ýöne bek gelle. Menini ertire galman, nämetsen şu ýejederin. Hawa, çynama diýen. Günde uyan çada gumo siňip giderin. Düşündiň gerek? Men fiýramak maksady bilen gönmerli urup gördüm. Yok, indi sen men bile giderdiň Ahmet. Oho, men sen bile nirä gitmeli, aýt bakaly. Gydylary. O sözüne ähmiýet bermän gepledi. Gydyllar diýsene. Hawa gydyllar. Bäkbidim näme? Öňe bilene ýyly goşulardyň. Ýeter eken öde. Ýöne birden men seň diýeniňi etmän dur bersem näme? Men Osman baýyň ýoguny köýjek diýsem. Sen ýok diýip aýak diýrep dursaňyz, menem gulak asmasam. Ondan gydyllar maňa bir zat diýmeli bolar da onjan. Diýmen näme diýerler? Gydyllar ýekän saňy çykmaz diýerler. Ol men aýdanyň bilen dalaşdymy, dalaşmadymy? Onu şonu bilemok ýöne gaýdyp geplemedi. Onuň gepleýänine de begendim. Göwnüm bolmasa o geplemän oturanyny aýdylany oňa düşünäjek ýaly boldurdy. Gidenler boş gaýdyp geldiler. Olar töwürläsini eşitmeden geçen, gaýta howlyň gapysyndan hem goýup men koýup goýurtdylar. Kadir ağa bolýan işlere hayran galyp, tezini çykarman. Bir meýdan sakkarny sypad oturdy. Uzun boýly arryk ýigit kaptallaky uwur töňgäň üstüne oturşyny, dyýdyna geýdiren telpeginiň
Gytyjak tüýlerini typalap haýal epledi. Murat baýyň bizden gorkusy az eleken. Heýmene Osman maýam şoň öz şagyrdym kalyp durun. Ýaman görüşini gördüňizmi? Men çeti şagyryp näme diýen duýdyňyz? Beýaşdanjyk şagaň aýpyň gelsin. Osman maý görmäkä uğraşýardyn. Şoň gylygy gatyaman niýe? Gorkory ütdümi näme? Semeşdiňizmi Kadir ağa? Kadir ağa başyny atyp, "Awula eşitdikle" diýdi. Soňam hellen bäri zor gaýtalap oturan sözüni aýtdy. Olar adypdyrlar, guduzlapdyrlar. Ýaşulyň başgarak sözüne garaşyp, halis takaty uturan Ahmet durup bilmän mewjally. Olar adyalanmy? Bizim adyr Kadir ağa. Kadir ağa paýçylyk elin bermän. Adyny sırık bile adam ýol alyp bilmez diýdi. Ahmet üzüm etdi. Begiň ýerim görün Kadir ağa. Enur hot gerek. O ýaşulyň geplerini garaşman tarh ýerinden turup, uşagyny çekişdirmäge durdy. Ýaşuly namsy gepledi. Inne planda atdyr şakym ýok hany ol. Ýöne de bolsa, henizem bir oýrundaýsa bir şeýkel bolmazdy. Ahmet howlukdy. Türkmenler muň ýaly mahal köp oýrunman, egri gylyjy ýapyşar ekenler. Güýjüň deňeşer bolsa näçe aýdýan Ahmet diýen. Bu oturanlar näme güýç dälmişmi? Hany haýsyňyz men bilen gidermen. Siz ýöňürti maňa adyňyzy bir aýdyň aýyn. Töňmäň üstüne oturan ýigit dikelli bolun. Ahmediň üstüne awan duruverdi. Ýör bäri gitsen, adamydan bilir ýörersiň-de. Töwellämizi almadylar. Indi başgara amartyny açyp görelýän belkem. Hälin bäri aýagy üstünde duran baş takyaly gurban dowmuly gepläp oň sözüni berdi. Kadir agam göwnük mazak bolup gidäýdim. Ýogsa öňüm bilýärdim şoň şeýle boljagyny. Weli, ýan gidip barýak aýtmadymmy saňa ýa şeý diýip. Wel başyny atdy. Şo mahal ozakda galan ýalyn oň ýüzüne ýagtyşaýdy. Ullokan gözleri salypy dodoklar görmäge ýetişdi. Gezerinden garaňda ony perwaýsyz görkezýän haýal ýagarlygyny, Ahmet bilen gitmelip gelen netijeden ören utorny gullugyny aňyldaýan alamat hökmüni kabul etdim. Beýelini bek guşan, beki ýerinden turşuny gyssanma şepledi. Hani? Maslahat şaltyrak utorulýaňly. Gitmeli bolsa gideliň, galmaly bolsa galalyň berişip durmalyň. Men ýalbardym. Gel häzir, gany gyzgyny getmeliň Ahmet. O bada elini silkip niňlemegi mislemedi. Seni halipa zorla ýakşak bolýan ýok diýdi. Biraz aýykşak Ahmet. Men näme aýşak bolýanym bar diňle ahyry. Sen bennileri güýç bile boşa durýasyň. Hani sen ýaragyň? Ahmet tapansyny ýokary götürdi. Ine? Ýeke tapansy ýeterlikmi? Osman maýyň zanyny jehenneme ýebermäge ýeterlik. Diňe şo ölen bilen bennileri boşa durýarmy? Sen ogan bir ýoluny taklama. Gyzyllar baýlara garşy diýerler görün. Sen agaýta Ahmet kılma. Maňa bir dem ruhut ber. Şu adamlara näme-nämeden aýdyp berin. Wel Ahmede öwürlüp ýegençlik epledi. Goý aýtsyn haw. Bekizi berini. Aýtsyn. Aýtsyn nepsen ýaman arkaň görünýärdi. Wel oňa da jogap berdi. Beki, ýüregiň ýel galmasan aý. Ahmet bola etdiň manada ýüzün sallap iki ýana gelmeledi. Burzatdan peýdalanıp men esas saatlar başardygymdan howlukma düşünürdim. Wel şo bada muny giýinişlikde oturup dinläýmesen bir hiray düşünür ýaly bolmadylar diýdi. Gurban kaptandan çykdy. Uzynyň akyl giýişgeler diýen bir söz bardyr. Oýunyň ýerde ala şu mahal. Beki ýene yssanny. Gaty düşünükli zat. Osman baýyň maksady olary öldürmek. Senanip görelýäň-de belki jüpine düşer. Kadir ağa sakkanyny sypap başyny agrasy ýaýkady. Görüňle bolup ýören zatlary. Soňra maňa garap dowam etdi ýigit. Sene tüýüp bile gerek adam ekeniň. Şu aýdanlaryň beýleki adamlara da aýdyp beräýden gowa bolardy. Başysyna Kadir ağa. Ahmediň takaty ýetmedi. Kadir ağa. Biýgiri sen ýanynda goýar görün. Ýöne bir saklamaň. Gitdik ýigitler. Ýigitler fägin men oň ýygyny düşdiler. Kadir ağa käýinni. Yndarmadar saklap bolar ýok ony. O bir salym tezini çykarman saganaklap durdy. Soňam edil alkymma gelip, "Oglum, kynam bolsa, ýeti olaň ýydyndan diýdi. Sen görýän göli Ahmede ora paýgasly ýaly. Gaptaryny bolup owsorundan çekäýmesen,
bir yerbetliğin üstünün barmağı ihtimallar. Yan kaydan gurrunlarını iyili yetirmeyen aladasın özüm ederin. Bar, tere sap bol oğlum. Men uğram son, anruzu bolursa bolsa, ertire senin dolunacak bolorun edim. Yaşulu, Hudaý çağırıp galdy. Soduş. Yanımızdaky 3 ýigidin üçüdem Howlem Günmatar tarapyndan barlygyny kim görmediler. O yer heme derweden daşyrak, hemem bagyň ýeňse tarapy bolan soň garanky sola bolmaly. Men kalymda henidem şoýun kynamsızlyk. Sebäbi yanymyzdaky ýaralar ýadyma düşende kezebem daralyp, ýöňe gidenden ýyda gaýdanymyz has amatly ýalyp durdy. Menne garış koyup saktan başka zat ýokdy. 3 ýigidin biri köne harly tüpeňini sopanyň taýagy ýalyp egin atyp barýady. İkincisi haýdap barşyna kesmekli fygyr ýaly zol bir zady şakırdap solaşýa göre garış bolsa gerek diýdim. Beýleksinne pysakdan başga üýtgüçük ýara badyr etmedim. Baýyň howuldy garalyp üstünde abanyp uran etsene Ahmet aýak çekip bir töwrüne ýynady. Hiç şutaýdan utmamaň. Näme bar, näme ýok. Özüm bilip gelen eşitdiňiz gerek diýdi. Asla batyp gidiberdi. Onuň süňgüniň ýeňilligine haýran galdym. Ol häzir bennileri boşadanyň portod ýelden bermän, özüniň edilmendigini görkezenden has wajyp iş gatap edýän öýdäýmelli. Aňarsa baý bolanynmy? Haýata goloy göze dürtme garankydy. Ahmediň suduguruny segel salamda şo tümlükde ýitirdik. Salmanyň boýuna oturuşymyzda jankamyz çykarman howla tarap seredýärdik. Seretdigimizçe de aýylgyn çykarankylyk üstüme batyp has golaýlap gelýär. Ümtümlük hamala edilbir Ahmet düýpsü derýär şümeniýaly. Şu portat onuň boluşy. Eden gurrunlary göz öňüme geldi. Kämehal Allah Taala adamlaryň her gün bir galypda ýatap goýberýärmiş. Onuň täze ölýänçe adama şonun üýtgüme ýokdur diýip gurrun edýärler. Häzir meni şeýle diýenleri hut Ahmediň misalyna ýalany çykaryp biljekdim. Eger durmuşyň adalatsyzlygy onuň namysyna penje urmadyk bolsa, ähtimal ol henide mümkin ýaly odun naşap güzaranyň gaýgysyny der ýörerdi. Bu tütänlen bolan zat diýmekleri mümkin. Emma men üçin Ahmediň başyna düşen waka tütänlen däl. Şol urugy Ahmediň başyndan iýinmedigen bolsa, ýok man başga bir kişiň üstünden düşüp, oňam ýüregine ar odun toşdurup goýbererdi. Bu zat tütänligi däl. Şerket baýyň ýüregine dören iftege baglydy. Hanandan bir ýerde Allahyň hökmüne wanlygy. Onuň adamyn birin başga ýatagy. Durmuş onuň ýatagyny büsbütün bozup, adamyny başga ýoly göndürip goýberýär. Döwrüň üstemi onu ata çykarypdyr. Ol Allahyň gurun oýunyna kaýyl bolmandyr. Eýtem bu Hudaý bilen adamyň arasynda aqlalaşykllyk dälmi? Onu döwür diýen näme? Elbetde durmuşyň adalatsyzlygy. Görsene. Durmuşyň adalatsyzlygy bir ýerde de Allah Taaladan ürsem bolup çykaýar. Onu adamlaryň ykbaly Allahyň eline däl. Biz häzir şu ýerde bennileri boşatmaga gaýtdyk. Eger boşadyp bilmesek, olary öldürsek gerek. Eger fiýnanyşymyz şoğuna düşdi, ölümden halas bolarlar. Olary ölümden halas edýän kimler? Biz adamlar. Bir ýerde de Allah Taala galyan zat bolmasa näme? Garankyda şaly görünüp uran göwre meni özüme getirdi. Bir ýapyrlyp ýatışymyda golaýa gelýärçe o garanyň Ahmetdigini tanadyk. Ol ýegnine alan ýüküniň aşagyna ýegişerliýärdi. Ýanymyz ýeten detsine daýdan epip ýüküni ýegniniň üstüne aşyryp ýere goýberdi. Görsek, oň aýagynyň aşagyna adam ýatyr. Ahmet kıssanmaş oljady. Saksıdan adyynlyk. Alan, yngaýyp. Özüne gele enne butnama diýaldan agdynam saraň. Zogonjan bolmasa sen muň ýanyna galay. Men sürt kedik jogap berdim. Tegile gitjek. Düşmanlaýdymy? Beki sen gal. Ol 3-4 edim öňe taýlandy. Bu sapar Ahmet gelin ýolda gitmän. Raýyşyna çöp salam biten içi boş salmagy ýerdi. Ýerin nesini aýyk çekip, bezat şagary ýene tatynyň urýan adamyny meňdeşip biraýandy. Gowja bolun. Mende sokka çykar otur bermäň. Özüm aýdar nigidine etmelligini idi. O gidi bermän, ýene bir daha da hakydatyna ýetirjek bolýan ýaly. Toň gyssanmaç, hemmäňize ýarag bar gerek diýdi. Ýigitleň biri badabat boyun aldy, menne ýok.
Ahmet Sügürünni. Sen walla bagrym yakaydın. Bir taýda tögüre zat beren oklar ho. Al şu pysagy. İşletsek bolgun. Ahmet pysagy dodunny oň beýlekerindäki ýalaňaç tapansa gödümildi. Ura berdik. Sägel talymdan hayatyň düýbüne etdik. Palçykdan galdyrylan soň hayatyň düýbi gana ökeni. Ýokşämide galyp boýnumyz odýas. Hayat maňlymda dirilip dur. Iň ýamanan bir durun ýerinde uzak durup bolanok. Hayat bilen ganyň arasynda uğurlu daýanyş bolmardyň. Aýagyň aşağı ganyň içine typ gaýdy berýär. Kogulyň içinde bir görýän adamyz üstümize abynyp durun baglar. Mahal bağın şahalaryna ışık düşýärdi. Üzlem taplam adam hümürde seçdilýärdi. Ýöne edil hayatyň aňyrza düýbünde eşdilýän ses ýok. Dersiň aýsy burnumda urdu görün. Yatak bagulsa gerek. Birden Ahmet egelime kalktı. Egil hany. Entek oňly gelip ýetişmäkem, oň ädikli ýagy kewdäme agyran saldy. Hayatyň üstüne durmaşan badyna üstümden daha gaýrlyny ýaly boldy. Depäme garadym. Ahmet görnok. Aýak sedem eşdilmedi. Egilen menem bir ýeriň kewdesine mindim. Teressem hayat bilen egini deňläp oturun bastyrma bar. Ahmet bastyrmaň üstüne tüýüşip barýardy. Aňardan näçe teredenleri bilen bir ýerden zat görnüp etmedim. Agaçlar ulu bolan soň bastyrmanyň depegine abanyşyp durlar. Özüm tüm garankylyk. Ýere sapsyzlyk edip göpürdi tapardy turdaýmasaň, aňsat duýan adam bolmaz diýdim. Indi hümürdi öňkä görä has goly eşdildi. Ahmet'in gapdalyna bardym. Zaýyň eýwanyna ışık görünýär. Häli häzir girip çykan bolmady. Ýöne gapdallaky ojagyň ody sönmendir. Ojagdan bärde ulu düýüp agaç. Agaçyň düýbünde de tagtadan edilen pislecik teki. Tekiň üstüne abanyp duran şahadan sıratylgydy. Şo barmanyda eýwanyň zarply gülük sesleri eşdildi. Ahmet böwürmegimdiklap seret olara diýdi. Saň o taýdan görnýänler süýş berik. Edil tekiň bär düýbünde bir topar telpekliň oturuny gördüm. Be. Sapar dagny ýerde kädidim. Ahmet howla seredip ýatyşyna men sözüme ün vermedik kişi boldy. Beýleki 3 ýigidem gapdalmada geldi. Inni beýäşemeden bastyrmaň üstüne bagrymyzy berip hatar ýatyrys. Gizi ýatydan geçdi gitdi. Oturuşlaryny görenine ýatmak diýen zat olaň pikirini de gelen okun kadidirýär. Ýöz ýanymdan olar ýatsalarym ýatardylar. Ýöne bardy geldi, Ýakup gelen olaýsa. Oň duýdurşundan ondan hüşgär bolup ukuýuny haram eden bolsa gerek diýip oýlandym. Belki howlyň daşyna saksy goýmagam şo buýranlar. Başı yatış telpekli bir adam eýwandan haýdap çykşyna gelip ojagyň başynda çomboldy. Adamatkar bolsa gerek. 2 çaýnak çaý göterip ýene eýwana girip gitdi. Ahmet käýinni ýeri ýutmuşlar. Yatsagam däldir öýdýän. Numat dagy nirdedigini bilmesek ýatanlara näme diýdim. Ahmet ahmyrly gepledi. Wah, ýatsalar bolýar dogun soňuny gaýgetme. Ýene çaý içertalym geçdi. Eýwanyň sırasy sönmedi. Bäriňim hümürdesi galmady. Darıktım. Gize geçip barýar. 3 adam tirkeşip eýwandan çykdy. Iň öňdäki sakymsak golsa Osman Maýdyr. Gawa telpekli don ýaskynja galypdyr. Osman Maýyň ýyzyny tanadym, Murat Bay. Şu giň howlyň eýesi, günnüki gara takkal adam. Gowrasy gawy bolsa-da Osman Maýyň gapdalyny onuň hammalyndan inaý görnenok. Üçünji kimkä? Ýakup bolaýmasyn diýen pikir meni bir wada howsurady. Madal synladım. Ol Yakubu görä iýinçi. Boynuny ýerkedip bilmeýän ýaly kellesini bir ýany taşlarak barşyna Yakuba garanyna söltü görünýär. Bir teressem Ahmet sapançalyny gedip taýýar bolup ýatyr. Ýoşlyk bilen bulaşdyraýma soňuna seretdiýdim. Oturunlar Osman Baýy görüp gürre ördüler. Baý tekiň bir gyrasyna aýagyny sallap oturdy da bir zat diýdi. Arman eşdip bilmedim. Oňa şeň 2 adam durunlardan taýlanyp göni bastyrma tarap gaýdy berdi. Olar bastyrma ýetmäge 3-4 ýadım galanyny üzümçülüň gyrasy bilen demir gazyga ýögürdiler. Hayatdan üdüňerek gapsy ileri bakyp duran kiçik taamyň gulpuny şakyrdatyp açmagy durdular. Soňam çyk bejit diýen teleşdirdi. Ýene gulp şakyrdy. Olaryň 3 bolup gaýtdylar. 2 çetki orta okuyunyň goltuğundan tutup onu süýrep diňer getirýärdi. Kimem bolsa çakoň ýöremäge mizalyga almandyr. Göwre süýrenip ýyza ýatyr. Olar Osman Baýyň öňüne baryp durdular. 2 çetki şekilli göli ortaoka ıranyp zordan ýykylman saklandy. Bir wada oňa hiç kim zat diýmedi.
Amala hemme zatdan beter on ayak üstünde durup biljegi ýa-da bilmejegi olar galaklaryny nek gözlerini aýyrman teretdiler. Osman Baý gozgun man oturşuna köp manigili gep atdy. Gepler Numat han bites Ahmede ot berdi. Ol sapansadyny gedip elini batırdı, Osman Baý ýokdur dedi. Näde düşünjek bolup adara galdym. Ahmet, Kurwanyň bolýan düşün. Sen uzak bolmasa biraz salym şu tarafa teretmän oň aýtana. Kutartana walla. Osman Baý dedi, öňkä görä adamly çykdy. Sen bile uzak gepleşmän. Elbetde Ahmediň bu kutunyň nerdedigini aýtmasaň, diýerije ýere gömdürürün. Baý sözüni aýdyp aýtmaka. Ätiýazy elden bermeli üçin Ahmediň sapansaly eline ýapyşdym. Ol çekeriňi diýdi. Yine ödüm tuttum. Onu ýadyr ýygyna şunu ýöňe. Geň göräýmeli zat. O bezatlyk edip eli düşen sağa kimintiýetiň çykarman sapansany biline ysyrdy. Numatdan tida çykmady. Ol diňe Baýdan maşlap töwrüni durunyň birla ýüzüni teredip çykdy. Olar bolsa biziň şo bir rehimsizligimizdir diýen manyda benni adama garap gymyrlaman durdular. Numat garaşylmadyk mahal ýüzüni aşap goýup ýer wagtlap ýatyberdi. Gowra titredi. Döwrükdekiler hamala bir şeýle de bolmaly gerilik satanlaryna. Inni bolsa, şo diýenleriniň dogry bolup çykanyna goňýan ýalylar. Osman Baý erjellik bilen Numada ýapyşdy. Onu yatan ýerinden galdyryp özüle boýdaşdy keldi. Birden iki penjesini onuň bokurdagyny taryp boğup başlady. Maslyklary kim jaýlady? Sen bilmeli haramzada. Numadyň bokurdagynyň harly eşdildi. Dogry bir tapar men özüm durup bilmedim, Ahmede ýapyşdym. Bersen tapansany. Ahmet elimi sowdy. Numada degaýmy ihtimal gerekdir. Osman Baý elini bokurdagynyň aýryn netsine. Numat ýene aýak üstüne durup bilmän özüni ýere goýberdi. Osman Baý gapdaryny duran ýüzüne teredägeden eline gamsyny Numada tarap uzatdy. Baýyň ümüne düşen nökerleriň biri Numadyň ýanyna bardy. Şunu ýetişme terediň diýene heňde eglenip ýollaşlaryna gompu garap, soňam oň ejil göwresini dogumlyk bilen ýerden ýeňle skarlardy. Şo wagtda onu agyramsy zat ýaly eginaldy. May bermänem. Öňkü ýeterli öle göwrany bir ýana tilkip goýberdi gören Numat gat ýere zalkyllap düşdi. Zanlydygyny töwerekdäkile duýdurjak bolýan ýaly göwre toglanyny iňläp teretdi. Şo pursat Ahmet bir gowsuny. Dogry oňa tarap öwrülmäge ýetişmedim. Onu ýanşa tapan satyldy. Ýykylan adam görmedim. Durunlar dyýryp turak boldy. Üzümçülüň arany siňdiler. Murat Baý bilen ýene bir ýere baryp eýwany kurza vurdy. Bastırman aşağının goýundan güpürdüdi, mäleşýän sesler eşdildi. Ýigitleň biri Ahmet diýip sanypdy. Osman Baý teleräň aşagyna girdi. Ýöwliýä kesini gördüm, duw şapsyny gördüm. Ahmet bastırmadan aşak bökdi. Deputatsy müýüşdi gitdi. On gany beýnini rondur. Gorkuýun howpülmän häzir gozun man ýatan Numada tarap topular diýdim. Ana görersiň, ýerlerden tüpeňläp, en namzany eleme deşik ederler. Bilen böktük. Oňa deňiş Ahmet ýene bir ýugra atdy. Soňam dabary hem haýbat bilen gyrdy. Çakpar Osman Baý. Ene men. Öller jaýlan men. Men onuň synyny ýapyşyp has garynka çekdim. Azgyrlar ötdim, sesim çykyrmady. Gaýta birdem töwre unup Numada teretdi. Oň ýerinden galaryna garaşdy diýen. Numat gymyrlamady. Ahmet o darany ýargy ýygyrdy. Numat dur diýen. Özümçülüň içine tüpeň atdylar. Bastırman aşagyna şakyrdy turdy. Goýunlar mäleşdi. Ikinji tüpeň dedi. Ahmet butnany ogam. Kenidem Numadyň galaryna garaşýa. Numat turdana. Tur nere dat nere. Ahmet alaş tapmady. Iki ýany urunny. Osman Baýda bolsa Numadyň turmajagyna gözleri ýetip arkaýynlaşan bolsa gerek. Atmadylar. Ogluda gorkulum sümlük dowam etdi. Belki olar halis bolmajagyny bilse, Ahmet göz ýok ki al daýyna tarap topular diýip pikir eden soňlar Ahmetli pursada garaşyp ümidimi ýatandylar. Şu ätiýaşlary arly birdem Ahmediň ýygynyň aýrylmadym. Tehel garankydan çyksak boluberdi ýapyşýardym. Ol deňşirgap ýetdi. Zoýulukdan üzüm ýapragynyň şygyrdy teşdildi. Ahmediň sapansaly asmanyna galgady. Ol Osman Baý diýip gygyrdy. Sözüniň ýygyny aýdaryna may beriljegini berilmejegini biljek bolýan ýertägini. Ümidimlik inni ýanky maýda şygyrda galypdyr. Bennilere bir zat bolaýsa Osman Baý. Ýurdunda ýumurtga togularyn.
Eger ýaty ýalansa da ýaşadyň gelýän bolsa, onda bara, olar boşadyp goýber. Men ölümime razy ýöne bilip goýgun. Betiňi tutaýan ýerinde, ölsem seni alyp ýatyp soň ölerin. Sen ejide ganym Osman Bay gaýratyň bolsa, çyk men bilen aryan aly meydanyna. Öldürüp bilseň, ýalanyny wagty mäýin. Bastyrmadyrmaşdyk. Bildiler. Yerlerden tüpen attırlı. Üzümün içinde şagırdı köpöllü. Goyunlar mäleşdi, iç sıňsap turdy urgalmagal. Şagadan aslylgy çıra ok degip kilogram boldy. Töwerek tüm garanka gaplandy. Howly öň howlugyna ýütgedi. Hat korkunç göründi. Ahmet aşaklyk gören bize gaçyň diýdi. Öýde bolsa bastyrmaň öň erňegine ýatyp howla garanjaklyýady. Men oň eginden tilkip başyň tutar diýdim. Aýryl. Golöýden hamala bizim sesimizi eşiten ýaly eýlidi tüpen atdylar. Hiç tat görmän şaklap atýanyklar besbelli. Oklar arly oradan şulap geçti. Ahmet bastırmanyň üstüne adam çykarmazlyk boyunna alan ýaly tapançalyny gedip iki ýany emedekläp ýör. Wagt numady derek birjiginiň ýoguny köýüp bildirin diýdi. Tüpen ýer tappaýatdy. Golöýden adamlaryň wagyrdy teşdildi de göze görnýän gara ýok. Üzümüň içinde şagırdam galdy. Näme de bolsa ýöne ýatana däldirler. Daşmady gabaman gamny ýan bolsalar mümkin. Bastırmaň üstünden ýeňse, haýata tarap süýçdik. Töweregi howsaly bile seredýäs. Serden tarapymyzda gözümüz baglanıp dur. Agaçlaň aşagyna göze dürtme garankalyk, sähel salym mundan öňüm bile yaramly görnüpdi. Häzir burada şol agaçlary yer kopsa, şonça begenjekdik. Haýatyň aňyrsynyň ýigitlerin biri gyrdy. Gaçyň, ilerden gelýärler. Ahmet kimidem bir mahalla ganyň içine togutup düşdük. İleri burçtan tüpen atyldy. Yerlerden demirgal tarapdaky boşluğa tarap tutturuverdik. Biri-birimizden aramy daş därli. Ýöne men Ahmede has golelaşanyny kem görmedim. Ýogsoň bu kodoklap asyl bir ýerden gidetirin o. Inni bastyrmaň üstünden atyp uradylar. Men üstüme alryas Ahmet howluk sana diýdim. Ol ýerde atsak ýaly bu kodoklap oturşuna bir ýeriniň başyna ýetmän mutnaman idi. Sözün aýdan badyna sapan satyldy. Bir ýerine degdimi, degmedim, men atay garmadym ýöne. On göwüni hoş aýdan sözlerini eşitdim. Şuta para bolaýan bolsa gerek dogun. Inni oraya gelenmäli. Gaptallaş bolgadyk. Ýydymyzdan 2-3 öwre atdylar. Oklar depämizden gaptarmadan şulap geçdi. Ýegili birak ýatyaz üçin Ahmede teretsem, ol ýyda galypdyr, ödem dur. Algasan inni bir. Ahmet butna mandurşuna gel sapan sam alyp ber diýdi. Sapan sam ýöneligi gaçmanyny bady-bady aňdym. Alkymyna ýetip ýetmäkäm oň ökünç bilen aýdan sözleri gulawma diýdi. Bolmady dogun, wah. Ýigitler ulaw gitmän ekeni. İki tarafında şu bada ýanymyzda häzir boldy. Olaň her Ahmediň bir goltugyny himayat berip uradylar. Yer termeşdirip tapançany tapdym. Ýylyma garap diňşirgenýän. Gara görmesem, göwnüm bolmasa aýak sesleri goýlaşyp gelýär. Tapançany bir öwre mysyp goýberdim. Okun şu gullusy ulaklardan eşdildi. Şundan soň gize öňkü paraga çygyna gaýdyp gelin ýaly, töwerekde ses semat galmady. Owadaky adaty bolmadyk galmagalyň gaýtalynmagyndan gorkan bolsa gerek. Zany-zanylaryň barlygy bildirmedi. Ahmediň daşyny. Bir ýylgyndan içinde 4 adam bolup Ahmediň daşyny gallap oturýar. Doğany çykaramyzda ebeteýsizlikden şeperini galdyrdyk gölün bu ýaly suwa şu ýalaňaçlygyna taşlanyň ne öwfüllap galyberdi. Doğana madaly ornan ganyň ölüýüni duýamdy. Ennam janym sanrap gitdi. Köýnüňi kellesine deň salgap siňetine teretdik. Goltukdan tehel ýokardy. Çiginiň döşdüňküne ýanaşýan ýerine okun saran ýaraty garalyp görünýär. Elim bilen sypalap gördüm. Barmagymyň uçy ýyljak gany batdy. Ahmet gaýgyry berdi. Adara, kogadara. Barmagym okun girip giden deşiginiň üstünden bardy. Kewlerini sypaladym. Teni abat. Ok işte galypdyrdy netije geldim. Howul hara daňmaga başladyk. Edil ýaraň üstüne ýalyk goýup daşyndan puta taradyk. Gan durulmak üçin şundan başga edip biljek alazymyz ýokdy. Ahmet ýene kellerini ýaka pırçynny işledi. Bolmady dogonlar, bolmady. Ahmet, sen ýadyr başardan gymyrlama. Geplemede uklyjak bolady aradarlar. Dogurdanam o tezin çykarman ýatdy. Ýegli birak berediýän gözleri ýumuk. Şu karada uklaýana derler. Yaraň adar juda çöktür bolsa gerek diýdim. Biri-birimiziň ýüzümizden aý gurjak ýaly bolup oturmalylar. Tebibim gurrun edirler. Ýigitler owadan biriniň adyny tutdular. Ýöne häzir owa baryp bolmaz diýen karar berdik. Näme de bolsa
bir alazyn etmeli. Ýogsa daň atan soň kyn boljakdy. Goňşy obadan ýene bir ýeriň adyny tutdular. Eger şonu getirip boldy has amatly. Sebäbi ol oba gaty golaydy. Weli başta ýaly ýigdiýlerini. Gurban, sen obada talabansy gidipdiňle. O tebipden habaryň ýokmu diýen. Gurban ören anam bilen jogap berdi. Etmez gidim oturmalyň. Öňüline. Ol ýoňsuz zat hantama bolar. Galy berse de men oňa beretdirin. Şu mahal ýorgony taşlap ýörse de gaýtmaz. Ötön ýyl bir ýerden gelýäke ýoluny gizi 2 sany galtaman saklanmış diýerler. Şonda gorkunmuş weli gelip 10 gün ýatlyk düşekli ýatanmyş. Şu mahal Ahmediň öldürlerini. Tebip gerekdir gitmäň. Şu nejis dünýä azap üçin inen bolsa, azap bilenem ölelik delle. Dogry dälmi? Weli şu wada müsödüň meňe gulaguma ýaran okugullydy. Menem beýdim Ahmet diýdim. Sen ingen mert bolmalysyň. Sydaryny gaýbetmäň, sydaryny ölmen. Men nire ölmen nire. Ölseň dünýäň bar azabyndan dynra oturup berdiň-de. Bile o da başartmaz. Biz dogan ýaňy ýoluň ýarpyny geçdik. Onu dören terki dünýäligi gulag atyp oturmak maňa yaramady. O ýoluň galan ýarty azap bolmaz, anan maňa. Ahmet, bu giden adam biderek gerek gany kono ahyry. Ana oglanlar gidip oňa tebip tap gelerler. Asyl aňarty 3-4 günden tut ýal bolar gidersiň. Tebip diýdiňmi? Hawa tebip diýen. Onu men size bir adam salyp bereýin. O şurda go adamdyr. Gaýra kowadan. Gümmediň aňarja düýbünne uly toraňy badyr. Ýani şoň taýak atym ileri ýanyna atym daňylgydyr, münüp gidäýin şonu. Bay, biz sargyňyz ennäm janymy kulugry edip barýaly. Çydajak bol Ahmet. O wanyň aşak çetine näköýdir. Halmira daga diýenler usurda ýumşak adamdyr. Şeýle diýdiňiz besdir. Adam eşitde durup bilmez. Tahir tebipçilik edip ýören adamym diýerler weli. Ummasy usully uğur bilýän adamdyr. Men howluk mullen manyda ýigitden güýdüne garadym. Öňüle gurban seslerini. Men gideýin. O wada beleçiligimmi? Ol uğramakçy boldy. Wele oňa "Terap bolar haw" diýdi. Uranyň garahyt bitmek Ahmet. Howaydym bir hillidi. Men egnimdäki dowany çykaryp oň üstüne ýapdym. O muňa çyýyp ýalam ünsürmen dowam etdi. Bu dünýäň täsirligini walla. Salçykly şemşe ýalla. Ýa-ni halmyra dagy diýenim taýyr. Onuň mäşgunlukda çapançylykdan galandyr. Sürüýüni Osman maýasana berjek bolup ýörkä. Garasatda bölünip sürüýün ýarty ýitirim bolaýdyr. Benne 3 gün ýitgeni gözläp berdim. Ahyrym ýerine daş bir guýdan tapyp alyp gaýtdym. Şo goýunlar tapylmadyk golaýsa. Baý görgüliň baý ganyny bilýärmi edil bara gotur derman ederdi onda da ne hedi. Ana pakir ýeşitdi gelin men gaýdar görersiňiz. Howa ýene de maýdy öýdýän. Şu dowany üstümden aýyrsaňyzlar. Maňly derşip gyzyny galdy. Şonu da göwnlük bermeden başga etjek alazym ýokdy. Göwnüňe rahmet. Halma da gelýänçe uklujak gollydym. Şu mahal maňa ukly diýmeseňizle. Dark Mahmet, göwrümen giň tut. Wah, diýlen edip boldan häzin aýdýan. Ýanky dowany üstümden aýyrdyňyzmy? Haw aýyrdyk, ýat berekyn. Şonu ýapsaňyz leýene üçejek bolýan. Ol ýuwaş iňledi. Deri gaýdyp, eýem ennam bu diýal bolupdyr. Enne gynjylyk biraz uklar ötdüm. Emma ýene geplep başlady. Garaşmalyk oňarmadym. Tama salyan şara tagap eden bolsak, ha? Men saňa da kestetdim. Doňjan, sen adyňym ýadyndan çykypdyr, Merdan. O birden sesini çykarman ýatdy. Ýadandyr, gözlerini ýumdy göli, uklasa gerek diýdim. Howa şigren ýaly, üşäýmeden ýatyş bire ýene bir dowan üstüne ýapdym. Şo wada ol ýene dillerini, üşäme ok diýdi dedi. Gatada berýär Ahmet. Daňdan ulaýmasa, goşuda ýolunny, ay halmyrada gelýän çaçydaryn. O birden garankyjy kukrugynyn basyp barýan ýaly, uludan diýmen ally. Dowan. Bu dünýäde hasan arkaýyn ýaşap bolarka. Adamyň göwnüne degmän her kim tapanjagyny ip dek gediljek zamanam bolarym kawally. Bolar Ahmet, ýokman bolar. Dogry aýdýan Dowan. Öyle her ki zat öz nowatyla gelmelidir. Ýöne onu görmek bile mesel etjekmi, etmejekmi? Ana mesele şo taýdy. O diňe biziň özümize bagly Ahmet.
Ýeke-ýekeden näle barymyz birleşip topulsak, biz bilýärmi? Dağları yıkarız. Bize dağı yıkmak näme gerek? Biz dogun Osman maýdagyny yıkmaly. Olaň dağı kemi ýok, nira ursak keserilip, ýolumyz bekleşip ýatyrlar. Olaň jüýlerim agar edenlerem şowuna. Dogun bir pany dünýä adamyň ýüzüne tereden ok. Hut öňü bilen kiýsetini teredi. Allah Teala da olaň alkyşyny ilkeşdi. Walla käme gowyny bir tuman gelip berýär. Inna Allah alkyşyny getirjek bolsaňam pul gerekmi kädiýäsiň. Üstüme inni bir zat ata görüň. Daňa taýan Allah. Anha daňa matar. Her näme de bolsa günnüzlük bir gowda. Hal murad ağa diýip gelýän röde. Wagt dünýäde kim adam şu ýaşuly ýaly gowulaýsady. Şu pan dünýä hiç kime de baky berilmän şeýle dämi? Ahmet, gel şu gurunlar soňky ýok çaýň maşyny edeli. Sen häzir zaty pikir etme. Pikirde ýaşap bolmaz dogan. Anha gök çaýň başynda men saňa başga gurun edip bererim. Sen Ahmet ýezilýän röde pikir etmegin ýok. Ahmet ýezillemez. Ýöne mahal içine dökseň ýüregiň giňe. Yaman ýeri adamlar hemişe pikir eden oklar dogan. Biregiň göwünde diýerler. Bir beýlekden köp ýyjek, bir beýlekden gowy ýyjek. Gulak as hani. Bir dukur deşdilen ýaly boldumy? Eýem gidip geleýdim ki. Mahala boldy. At toýunyň sesi hat goly deşdirildi. Ahmet şat habary bizi ýetirmäge bolgun ýaňdy. Benim atymyň sesi diýdi. Gurban halmyra dagan eşekli ýetip gelýändigini aýtdy. Ýigitleri Ahmediň ýanyna goýup, oba gidip gelmegi ýüregime dugdum. Kadir agadan habar tutmasam, ynjalmadym. Eger gün dogýança dolanmasam, ýagdaýyny tapyp, olaňam oba dolanmaklaryny targadym. Ahmet şuda ynjalmasa, biriňiz ýanyna galmaly bolarsyňyz diýip ýola düşdüm. Obada galmagal turýar. Oba öwliýe tarapdan barany kem görmedim. Birden hup üstüme abana ýerine de gaçmaga, bukulmaga, gapşal ýerler bardy. Oban galmagal wagtyn eşdiri urady. At toýunyň güpürdüsi ýeriň astynan gelýännek bir salmam galmady. O ses hataryň aňyr çetinläki öýde oturup dokma dokuyan gyýdaryň daraklaryň sesini ýadyma saldy. Golelaşdymçy. Galmagala adam sesleri moşuldy. Olaň näme aýdýanyny aýyl edip bilmesemem, özlem sapylan sesler tutda baslykdan habar berdiler. Osman baýyň atlylary öýmeye aýlanyp bir gözleýän bolsa gerek diýdim. Baskynyň aşagyna garan ýaly ece kaka diýip gyýrýan çağa sesleri meşdil berdi. Öýlerde ışık köpürüpdir. Kesedinden diň salaňdy. Oba gorjurun aryn ketegini ýadyna salýady. İtleň ýürüşini diýsene. Obaň her ýerrägine 3-4 öwre tüpeň atyldy. Her tüpeň tez çykanyna galmagal pes saýlap, itleňem köpsünden azmagal tida çykmaýady. Käs bolsa gorkusundan çyňsaýady. Ýöz ýanyndan bolýan zatlar ülçerip, bu galmagallaryň soň obada bir adamyň başy ýatsy etmese gerek diýdim. Bir meýdan pikirlenip durdum. Edil şu mahal. Oba barmak biçak hoplu dämi? Näme de bolsa? Gizen garankylyk maňa himayet berdi. Onuň bu gaýda gaýymlaşykly, pet-pet duş gelýänlerine de kim meňdir adamdym tanaýar kadyrmy bilen gidelim kem görmedim. Numadyň öýüne ýetmän. Ýapyň aňyrsyny diýdim epip, golay goltumy diň saldym. Yenidem at toýunyň güpürdüsi galmany. Ve bular iki ýana çapdyrylyp näme diýäkäler diýip geň galdym. Ýöne güpürdü. Gögün bolmasa Murat baýyň howlusyny tarap daşdaşýan ýaly boldy. İtler göli öňküden beter ýürdüler. Numadyň köpegi bolsa, gadygynyň daşyna pyrlanyp özüni öldüräjek bolýady. Öýünde ışık görmedim. Gorkul pikir kelläme geldi. Ahmet zararly. Oň şagyryny alyp gideýlerim ki. Buktoklap uğranmam şo döwürün gary öýün gapsyndan gabat elpek bir ýeri turdy gaýdy berdi. Özüm gönüm maňa tarap gelýär. Ýanyna bukulup oturdum da
Ahmed'in birini tapançasyny elime aldym. Golelaşdygyça gelýän adamyň iki eliniň boşdugyna gözüm ýetip ýynjaldym. Osman maýyň nöker bolmaly diýdim. Gawa telpek menden habar deňämden geçiberdi. Bir golunu çalyrak hallanyp başyny belen tutup barşy. Ädemiň berdemsi ädeşi Kadir aga meňzeýän ýaly. Begenizimden dimdik galaýypdyr. Kadir aga. Ýaşuly badabat ayak çekip kim bolarsyň diýdi. Men derre onuň edil alkymyna da kylyp bardym. Hamala garankyda ýüzümi görüp kimdigimi tanajak ýalysoňam men Merdan diýdim. Merdan ýa Ahmet Dagule giden. Ya şu arada bir soradı. Han olur. Arkayn bolun hemmez diýri. Ýören aýdyma düş. Ýaşul taýyk atym meydan gapdarla garalyp görnýän öýe tarapy urady. Menim tesimi çykyrman ýydan düşüberdim. Gidip barşyma bu adam köp gowaly çarşenmän başyny geçirin orta gerek. Munyň aljyraman hükmürawan ýürep barşyna bir teretsene diýdim. Gowun bolmasy. Bu galmagal oňa baýaky bir zat ýaly görünýär. Belkol häzirki bolup durun ýagdaýa gahyrlanyp darygyp ýörmegi özüne kişilik bilýändir. Salym geçmäke. Ýaşul hakda eden pikirimde bir az öte geçenmegi ýetirdim. Kadir agaň özü käýinýän şekilde görüldi. Siziň turkuňyzdan bäri baýyň ýalýaglary ağzyndan 10 gedek dag dökülüp geldiler. Uskarjak bolup obana elek tok etdiler. Ýaşuly gapdaly goýun agyrly garýyň gapsyndan fägin men geçiberdi. Öýüň agyryna aýlanyp üdümli joýa girdi. Üdümçülüğün ortasynda belen teler bar eken. Bardak telerin aşagyna 7-8 adam aýber otur. Ýaşuly bir ýagdaýyň sebäbini düşündirjek bolýan ýaly. Öýde gümür ýamara ýol beren ok, haramzadalar diýdi. Geçiber. Hani göl nazar biýigide orun beriň şu taýdan. Oturunyň ýüzlerini saýgaryp bilmeýänem bolsam, edip ikramy ellen bermän, olaň hemmesi bilen görüşüp çykdym. Öwrülip ýene göl nazar diýenleriň gapdaryna çöktüm. Kadir aga garşymda oturdy ol. Sagaman tapdyňyz gerek diýdi. Men Ahmediň ýaralanyny aýdamda ýaşyl başyny ýakady. Bolmandy ola. Asalim hiç kimden tez çykmady. Yaralyň ýagdaýyna gynanyşlaryny bildirýän şekilde başlaryny aşağı salyp oturdular. Ilki Kadir aga başyny agras kaldyryp adamlar ýanky gürrüňi beren ýigidimiz anha şu ýigit bolmalydy. Oturanlar galaklanma bilen gowsunuşdylar. Kadir aga ýene maňa öýlendi. Han ýigit bolan goýun ahwalatlary özüň ömür görber. Şu mahal iki günüň wakatyny nätanış adamlaryň öňüne ýatlap çykmak maňa kynam bolsa. Süýnüp sarkyp oturman. Yumuş oglany ýaly başarşymsa başla berdim. Esas zatlar gysgym düşünükle edip berjek bolýardym. Emma her gerek Yakup hakda agzamdy. Oň nire ýitirim bolunny bardak pikir meni sakynmaga mejbur etdi. Bugün bolmasa, o men adamlara hakykat aýdyp berip oturumdan habardar ýaly. Ýa-da Osman maýyň atlarynyň üstüne ýollandyr diýen howaý pikir meni howlukdurdy. Emma bolun zatlaryň hemmesini aýtmasam ýynjylmadym. Kadir aga gurrun arasynda ardynjyrap gowsundy. Oň bir hereketine badabat düşündüm. Ol howluk mollyady. Şundan soň uly şekmän gurrun aýakladym. Oturan mehetdir Kadir aga. Eşitdiňiz gerek diýdi. Oturanlar eşitdik diýip başatdylar. Kadir aga dowam etdi. Eşden urtaňyz adamlar bir ýerde mesele aýdyň. Osman baý gelip biziň gözümde çöp atjak bolýar. Baýyň maksady benim bana çağıranmadan öňüne ýalyksy bendelen ýoguna köýsem diýe. Oň üstleýäni ölüm suwsany gan. Bilem oňa radylyk bermelimiş. Ýaşulyň ses soňa baka gahardan ýaňa sanrady. Oturunyň arasyndan bir çekinibirek sorady. Biýigidiň özü kimlerden bolarka? Men bir wada näme diýjegimi bilmän ýaýdandym. Sebäbi sonra gümürtük gördüm. Oňa deňiş Kadir aga biýigidiň asly bile ýeşmegi ýok adamdyr. Häzir onu soraş oturmak mahalym däl. Hudaýa şükür. O bir de aýny mahalyna Osman maýyň Guran hilesini aýan etdi. Gönler diýenleri gowsunup birden zanyp garasynla gepledi görün. Tezi bolşundan ýinçerini ýaleşdirdi. Walla Osman maýyň bir de sara-saran bolup alary galyp bermesine emek aýt. Men ädi şunu ýerlerdir walla. Yakup berin zorum gütbe ýadymy şeýdi. Oň şonu aýdan jogabyny gaýtyrdım. Özüne adalatly görkezmek üçin. İkinji bir gurrunga goşuldy. Alagadan biz
Beýişiň telek baýaga diýäýtek. O gulak atar öýdýäň. Gulak atmaz. Ona adalatly boljak bolmasyn ämemiş. Men gyssan diýdim oğlum. Ol baýaga telege diýäň diýler öýden ok. Ol güýjüm yaragym maka. Adamlar men öňümde lala çar diýär. Oňda ýanjy at ýaragy. O güýjüm bolsa, men hemişe adalatdyr diýen adam ahyry. Çetde oturan bir ýerge ýördi. Bizden näme güýç ýokmy? Olar bizi bir sürü goýun hasap edýärler. Kimin goýunyny görkezler tolary. Kadir ağa ýut berdi. Hiç mahal gany gyzgynçylyk etmäň oglanlar. Birek güle arkalaşy etmeseňiz, Ahmediň gününe düşürdiňiz. Dağınık Türkmen Gazalbaşyň 40 000 atly ýaragyň nökerinden gorkan näler ýigitler. Gülmürat alyp götürdi. Osman maýyň aty ýarag bolup bersin, bir günäni öldürüň ha diýmez. Ol öleşip gelýän atlylaryň güpürdileşdirildi. Kadir ağa ýerini alyp, "Özüm gaýtarjak görünýän ätiýazy elden bermäň" diýdi. Ol garaýyň öňüne ýetip, öwren ardynjyrady. Aňadan batly ýeren iki atly ýaşulyň töwerenini öwrüm etdirir. Kadir ağa diýenler kim bolar? Şolay mendim. Sen bolsaň. Ertire sen adam ogly öýünden hoýerigem çykmalylar. Gir tünöňe. Süpe fil vermeseňiz adam bar hedilden ýatşakly. Nökerler atlaryny dewsileşip araşdylar. Kadir ağa dolanyp gelişine adamlar dagalyň. Her kim öýle öýünde bolsun. Hiç tat aňylmady ýaşdydy. Oturunlar turmak güle boldular. Durun adamlar. Ertir kim eteli? Müzdürülmän. Batyrgy daraş vermeli bolar. Ýöne ol hemmesini öz ornuny etmelidir. Bay biz bilen nähil gepleşdi? Bizem özüne göre jogap bereriz. Kimi gytwarly saýan bolsaňyz, düşünürip aýdarsyňyz. Ona näme hoş geldiňiz diýdiler. Adamlar duran ýerinden üdümçülüğün içinde pıtırap gözünü ittiler. Ovan gopkunu henidem yatışmanı. İtlerin şöbür üyürüp duruşları. Kadir ağa, "Yigit, seni şu yerde zıkkı işaray" dedi. "Inne daňamazsa gerek. Men Ahmet dagynyň ýanyna ýetmeliğim aýdamda ýaşul garşy bolup durmady diňe. Sere tap bolgunyň" dedi. "Şu gumyň etewile gidiber. Ahmet'e aýt, mert bolsun." Üdümçülükden çykyp guma tarap tuttur verdim. Seher wagtynyň ardygy. Daňatanna Ahmet dagyň ýanyna ýetdim. Ýigitler süýüzi ukuda ýatan ekenler. Ahmedem olaň baş uzuny alyp otur. Ýaňy daňy boly gyşaryň biraz diýdim. Goý gözleriňiziň agysyny alsanlar da onlar. Sagaman geldiňizmi? Bir owaň tarp turky näme? Biraz ýynsalyňmy? Ahmet sinasyna yaranyň bardygyny men aýdamdan soň hakykatyny getirin ýaly ýüzüne tutdy. Munça bolsa ýagşyla diýdi. Halymra dagy elini gelen netdi görgüli. Soňam öýe gidelip ýalbarda oturdy. Zordan taňry ýalkasyny urudyp goýberdik. Men dagy dogan biriň durunyna güýlünip ýatsam ýüregim ýarlaýmazmy? Aýynny biter giderle. 5 günden daňsyn täzelemeli dedi. Onu 5 güne goýmars Ahmet. Ertiriň bir ýerine özümizden kirere goşup bilsek, ýaraň hakyky okumuş tebipli bejererler. Gadallarda olar ýaly zor tebipleri barmy? Anha öz gözüň güle görersiň. Halymra daga da ummasy eli haýyrly adam bolmaly. Hani gel otur, näme görbeşdiň aýtsana. Ahmet, men bilen gurrunmy diýişine gytyp diňledi. Soňam käse çaý içim salym sesini çykarman oturdy. Birdenim ýokun şöyle başyny ýakap, "Ha, dogan. Men agşam köp adama kasseden ulaýmasam" diýdi. "Senin oň gaýgasyny etmede saltyrak utuljak bol. Wagtyny ýatyna aýdýan. Şu ertir menem siziň araňyzda bolaýan bolsadym. Ertir baýlar bilen iň soňky saklyşyk däl ahyr Ahmet. Ola şeýledir göli. Senem günne uýan çagy işaray. Ýok, gaýta şu ümsümlükde gümür ýamir edip oturduk gowdyn zalaryny. Şola kemem der. Meňem edil gözüme şiş kaklanýaly. Şo wagty oň ýarasy ýadyndan çykdy. Ýöňde oýlan süýüji tagama el urumazyndan öňürdi. Onuň öwgüsini ýetirip ha süýje edip iýmegi ýenlik edenen adam ýaly. Öwgüslik hem işdämen gepledi.
Wah, gyzyllar maňa orsun beşeter tüpeňini bir bertediler dogan. Ýogsa mara walla şonu arzu edip ölüp gitmeli boljak. Sen şondan atyp gördüňmi? Neleň? Gözüňe sögüdügüm ýaragydygam däldirler. Bu sapançalarda oň ýanyna hol ferçe tutulýan hepbikden aýdýarlar. Dogan sen häzir gowy gelaýdyň. Walla ýaňy tas ýüregim gysyp ümdüdime tutturupdym. Isgar galmyş. Iki barmak maňlaý bir ýörjen olup ugrasa. Merjanjan, men başga da etsem goýsam diýen zatlarym bar özi. Ol höwe süren ýylgyryp, göwnün näkini aýdaýynmy ýa aýtmaýynmy diýen manyda ýüzüme seretdi. Oň gözlerini ulgyýdyra maksus utanç alamatyny gördüm. Dogan bir sen öýlenip da gitme hyýalyň ýokmy? Men onuň herlinmer azary galyp, ahyr aýdan sözüni eşitemde ýylgyrdym. Entege ýok. Bir ýanky gözüň astyna alyp ýören rakipçe maşgalajygyndagam ýokmy? Häzir şolam ýok. Sene dogunjan bagyrymdagy ýakaýynsyň. Dogunjan meňe gözümi dikýänimmi? Sen bereket ýaby gowy bilýänsiň. Ana şoň şaha bölünýän ýeriniň biraz ýokurragyny gür baglyjy ýeri bardyr. Görmänmidiň? Menim öňler deňesinden geçer giderdim. Ünsem bermezdim. Maňa da bir adam aýdaýdy. Şu ýerde bir garry ýaşaýandyr diýdi. Özüniň ömür ýekini bolýandyr göli, akyl çatar ýalylar diýdi. Şu gaharman gaguny da sapagyndan täňdirdigiň bes özü darky ýarlaýandyr diýdi. Bir gün geçip barýakam, gele söwürüp göräýinle hemem öýe 500 tany gagun alyp gidernidim de bardym merdin. Yetip barýakam, ýatyş telpekli, ýeli orokly bir adam öňümden çykdy. Adyny Tüýlü diýdi. Onuň aýgyn maňa dogun. Ýaşular şondan başga at bir ýalylar. Ýüzü ýelaýagy tutuş tüýbüle batyrlygy. Gaşlar dawut barmak boyu öňe hazzaryp dur. Göreşler daw goýuň içinden görünýän ýaly şara ýyldyrap görünýär. Takkal murt durunja keçäň bar. Ýöne bahlyp agdyna mürkedenok. Men şoň duluklaryň ýüzünde de dogurusy tüýsiz ýerini görmedim. Burnunyň üstlerine de çykaýypdyr. Ötenne bitýän zat bolunsoň öwrenişmeli bolýandyr da. Ýogsa walla şu jöwdi astyda o tüýüň aşagyna çydajak gumanyň ýok. Ony naýmaga ulurdy baýdamak. Benne tüýs bara, daýhan adam ekeni. Daýhanlygyny ele ýagaýdyp dur. Şu anansaň bara, barmaklarynyň bogunlary da gatap düğün bolup galypdyr. Dabanlary hut demiri dönüp gidipdir. Ýökçesi jaýryk. Şepegini aýryp gedenne de dabanyna tiken watar ütmedim mene. Bir ýyl günden aýrylyp bir taýda ýeke oturmaň näme diýsem, benne sebäbini aýdyp berdi. Asyl kakasy ölünni wesiýet edip giden ekeni. Şu ýere gelip ogula gözüm düşdü. Döwlet tapan ýurdum taşlamagyny epdir. Tüýla agan göli. Iki ogulju bolup ikizigem sağa ketenden ölüpdir. Bar galyndadım ýeke gyýdym diýdi. Aýaly görgülem bir ýem dünýeden ötüpdir. Dogunjan, gyýdym diýäni gyýzak däl, ýöne bir durunju akmaýaň we gaşlarym gara, gözlerim gara. Süňklegeden gelişikli görün. Ay dogun, meni köp gepde oturup näçek. Gepin keltir, görün nesimi o dalaýandyr ýöne. Ýankunsoň ýaşulyň aptaryna şaýçy oturandyr görün. Huşum başymdan göçdi gitdi. Benne ondan munyň gurweren bolýa, ýeke sözi kelläme girmesen näçek. Mahal ully hiç turup gaýdasym gelinok. Özüme, wah, şu gapyda talaban durup gezerdim. Gize günni gardyny niselerem doňuz kimen gazanardım. Diňe ýanky gyýdyň gül ýüzüni görüp dursam bolýar diýdim. Şo gelek Allahdan näre bol real bolmadym. Dilegim eşde diýen, ýanky garry, sen ýigit, bir gijelik şu ýerde galyp bilmezmiň diýdi. Wah, şo mahal bir gije nämemiş ömürlük galypsa da galjakly. Iki gijeden bäri iki tany owry gawyna gelip pelege diýdi. Meňem gijelerini oňly gözüm görenok diýip eýrinni. O gije gawyna gelen bolmady. Ertesi gaýdy bermeli boldum. Gaýtmasyna gaýtdym dogan ýöne. Göwnüm bahana tapyp ýygyňa dolan diýdi durdy. Ýerikinlenler ýene dolanyp baraýdym. Barşyma da yalan sözler vurdum. Tüýlaga. Ýaňy ýolly iki tane adama duşdum. Ýalňyşmaýan bolsam, şolara gawyna gelýän ogurlar bolmalyydym. Walla sanam. Gepuruşlaryny halamadym. Öldürüm şu töwerekleriň salgyny berýärler diýdim. Ya şöyle bir zat aňdy diýen. Ýüzüme seretdi de ýylgyryp goýberdi. Öňden yalan sözläp öwrenmeseň şagadan hinaý bolmazak ekeniň. Burus kimen gyzardym. İçimden Hudaý çagyryp
Şu gün bir ähli ogurun yüzünü bäri gide görgünip ýalbardym. Sakymsak bolsa, yalan sözleýänimi Ogulzana maňdy. Ýöne dolananmy o da kim görmedim kädiýän. Ozog maşynyny durun ýerinden ýylgyrdy welin. Daraly buran dünýäm giňedi gitdi. Butna manardy etdim. Şu ýerde bir tüýlaga ýyrrak ýatyp bilseydir. Sana ýürejüm asmasam bolmaz Ogulzan. Näme üçin dolananmyň sebäbini öz dilim bilen aýdyp bererin. Yalan sözlänmem boýun edim. Aýt nire, zat nire. Göz baglananmady, Ogulzan öýe girdi. Garaşýan, atyl çykan ok. Goja da bugün gaptalymda dikil galy otyr, edil bir uksuny yer ýudan ýaly. Gaýta maňa u köňelse ýatyber, özüm göz gulak bolaryn idi. Gize ýarymdan agan soň, iki adamyň gawyna girip gelýänini göreýdim. İçimden ogurlara alkyş okudum. Elimde bolan bolsa, özüm olaň ýükün tutup berjek. Ol ogurlaram dogrudanam antapsa adamlar eken. Atyl bara, aparkaýyn hamala atalaryň mülküne gelen ýaly, hertinde de bir ýeşek. Tüýlaga pahyr ýene. Bir jaýlyk bolur etseň zat diýme, her kim yrsykyny artyk alyp gidebilmez idi. Dogry gelipdi, dileýmeli ahyry felaketler diýip käýinni. Ýaşuly, sen öýüňdezik oturdyydym. Özümem bu kodokla goly bardym. Birdenem haýbat bilen, "Durun. Butnasaň da ataryn" diýip gaýgyrdym. Wagt gaçlara ýerlerden kowalama netim ýoklu. Sesimi eşitip, ýürekler dagy ýaryldy. Eşekler minip ýaz ýeni bereýdiler. Şonda da ýaty düşündiýdim de, goýurdym tapançany üstü. Ogurlaň biri zörredip eşekden gürpüllep gaýtdy. Işgaýdan gumawlaşyp ýatar ötdüm göli. Elbetde synasyna ok degmäni bilendir de herne turup kaçdy. Dolansam, öňümden sadanaklap Ogulzan çykdy. Gapdarymda kakam dur eken diýmedi. Gaty gorkan bolmagy şemel gösgön menden sorady. Kim atdy diýdi. Men ondan bäri bolup men attym. Enne ogry ýele ýanyňyzdan gelmez diýdim. Pakirjik uludan demin alyp arkaýynlaşdy. Oňa deňiz ýaşuly. Hany gyýdym. Bir de bir çay gaýnadyp berdi. Daşarda ozogyň başyny otyrka men oňa seretmek keýpinden çykdym dogan. Oduň şöklesine bay gyýylar hasam odan görünjek ekeni. Ýüzüne ýalynyň gylgyldyrak reň kurup gabaklaryny galdyryny, gara gözleri ýallar ýaguly däldirdi berýär. O şo mahal men seredýänim bilip syýynly diýen ýaly oda garap diýsen paraga oturdy. Kämahalym bir de tarap gözüne aýlap goýberýär. İçimden ýalynyň içinde zordan bokurdogyň görkezip oturun gara tüňşäň entekler gaýnamazlygyny dile getdim. Şol gizeden soň men olaryň halyk öwrenişdim gitdim. 3-4 öwre bazara gidip garryň gawyny satyşdym. Benne köp hoşal boldy. Arada bazar gawatlap tüýlagara bardym. Goja öýünde ýok eken. Öýde Ogulzan otyr. Pakirjik meni görenen ganat baglady. Kuş bolmuşdy. Atyl bara, alyp ýolup barýar. Bu şaka senni nirde boldum görünmän, egilikmi berdi? Soňam ýylgyryp duýdury şeňinde. Kakamyň gaýgysy sen boldum diýdi. Inni ýonky ýaly söz tapman ýaýdan durmadym gaýta bilgeçdiň. Ýüregiň gysýamy keýjek diýdim. Ogulzan sözüň degişme häňne düşündi. Özgelegine tülmüredi. Gaçlaryny tutup müňdürli näýet kereşmeýlen. Buglunyň bulaýşyna gaýdy. Tapýan sözlerinde hamala men adym ýok ýalydy. Soňam birden tutup göründi. Gamly gözlerini gözüme dikip. Ömür gazarlyp oturursyň da ýürek gysmazmy? Kakama şunça owagy çöllip ýal barýan eden ok diýdi. Nefsim agraýdy. Tassana howlukman ha men şemezin tapyp kakaň öle gürleşek diýdim. Ýene batyl gedip bilmän diýişimi gysdym. Dogan, şu men dylmaşlygym urun. Şundan görýän peýdamym ýok göli, ikinci malýaly ýene duýman nurkam gaýtaraýan. Şo günüň ertede hu tüýlaga pakyran garşyna oturup, kellämi at depen ýaly diýen zadyma telefsene. Ýaşul eger göwüne makul bolsaňyz, men sizden Ogulzan dileýdim diýen diýdim. Pakyr ýör gökden geldi. Gözler ýallyrap, hut ýelaýagy titräberdi. Mena gapdalyny ýatan goragy bilen maňlymy berer og diýdim. Köşeşdim kädip ýüzüne seretsem bara. Ýüzüniň ähli tüýi hazır ok meni galypdyr. Iň ýaman ýerem ýüzümden gözüne aýran ok. Ýaşul menem bir ýeke çykan pukora adam. Isteseň ogulmuň di. Islemeseň guluň. Göwüňi ýykmaryn. Elimden gelen ederin. Ýaşuly boşan käsedini ýerde goýdy da. Tor. Görünme gözüme diýdi.
Ýeginim üstümde turuverdim. Başga etjek alasyň barmy? Görsem oguljan telerin aşagyna goýunlara ot berip dur. Bulun gurrun geçtip durýar diýen ýüzi salyp keýpsiz. Oňa deňiş tüýlagada ýerinden turdy. Öňüle gyýdyna "Öýür bezit" diýdi. Ödem oraw bilen ýypyny alyp gawunçlyga tarap urarly göründi. Ählize umydymdan aňalyk gapdym. Atym minip jydagy urjak bolup durkam taýyk atym meýdany giden tüýlaga saklandy da maňa seretdi. Mene maňa seretdim. Öýüdi gyraýdy. Geljegem bolsaň, ýeremeňde şolup gelgeniň, beýdeglet diýdi de gidiberdi. Dipem göýge ýetdi. Oguljan bu soğan agdyna ýylgyryp dur gözlerine ýaş. Aty gamsa batyp kuş bolup söndüründe boljan. Baýba, muň lezzeti aýry başga boljak eken o. Häzirim gözleriniň ýolludyny bilip durun. 3 gündürün habar bilemok. Indi bir ýerde amakly mesken tutup bolsa, ejem dagynam şok gortaw şäkäň şinni alyp gaýtsam. Toý diýenmizem näme onsoň boluvermeli bolurdy. Dogan, oguljan or beýläme geçirsem, ondan meň turulajak oýnuma seretgin özi. Gazyllar maňa islen ýaragymy bererler gerek. Bererler. Gün dogdy. Biz oba gaýtmakçy bolduk. Ahmet keýpsiz ýüzüni sallady. Oň bu kuda galasy gelmeýäni bize apaýdyndy. O hamala biz bile uzak mahal ayrılışyan ýaly. Her ýemidi boýdan maşa synlap çykdy. Soňam terhap bola görüň, dogunlar diýdi. 3-nji gün. Dawa çözülýär. İr ertigiden çalyryp görünýän asmanny gün adam moýgaldy. Oň şöwlesinde hemişe durluk ýokdy. Howaň dymyk boljagy häzirem belli. Şemal usanok, eýem ýagyrnyň dirligädi. Bu görnüş owaň ýüzünden ertir çagynyň tämirligini badawa syryp taşlady. Oňa derek asman tot-todana gaplanarly ýagdaýda çaňjaryp durdy. Göwüni şemal kuýsady. Eger ol ýuwsa, asmanyň ýüzüni arassalap, dymyk howany uzaklary äkidäjek ýaly. Bir pel gawun joýatynyň ortasyny edenegine agdyryp oturan garantganyň depederine alyk goturdy. Oturun ýerine büýsüt bökçöklep kesesinden garasaň şu ýagdaýa şo guşdan başga begenýän badyr öýdüňok. Yataklarda gazyga benni janawar mallar waryny gyýgyrşdylar. Olar eýämden kölege küýsediler. Owany syynlap öz ýanymdan şeýle netije geldim. Şu gün adamlaryň öňküligi ýok. Olaň giyirip çykışlary umumyň boluşlary aljyrangy. Ýerden ýyňjylykda oturup göýök çaý içmegem unutup durlar. Osman baýyň atlary owaň şinni dabardaşyp gara tüwrüge salim edýärdiler. Galmagal köpelli itler ýürdiler. Atlylar öňü bilen ýola düşenleri ýyda gaýtardylar. Owaň ileri çetinläki iki ýanaşyk öýüň depedine gaýdyrylyp geten atly bir aýal bilen dawa turdy. Aýal ýabagyna petde gylgan dürtüp tamdyra ýönelenini atlyň ýoluny kesdi. Aýal ýüküni depedine tutup durşuny bir zatlar düşünürjek bolýar diýen eglenni. Nökür atyny dewskilep diňlerler. Gazgan gapdara dıňylyp boş galan ýabak aýalyň eline haýbat bile galgady. Köýü gelen atly keýip hon at gaýtarym ýerde gaýdyrly. Atynyň böwrüne depip ýangadan bagdalyp gelişine aýalyň elindäki ýabagy kakyp aldy. Onu eltip goýun ýatagynyň teleräriň üstüne dıňyp goýberdi. Aýal gargynyp galdy. Ikinji atlam amatyna garap ýörüşini onuň kim galmady. Sygyryny gidip barýan ýaşulyň elindäki ýüpüni barşyna kakyp aldy. Sygyry ýyda urip atyny gyssady. Şahyna agyran düşen sygyr janawar gyssandy. Agyr ýenilerini çaýka urady. Olar 3 tirkeşik bolup gaýtdylar. Ýaşul näme üçin gyssanmady. Alada düşen atla seredip maýdanyna barýardy. Atly öýüň gapdaryna küdäň deňesine ýeten dessine duýdansyz toplan köpekden ürküp hannadan gelen atyň üstüne dordan ýykylmany oturdy. Aýagy üdeňden tapdy. Sygyryň ýüpini ýerinden gaçyrdy. Bir wada zyra onuň nirä düşenini bilmedik bolsa gerek. Iker bilen atynyň ýalyndan bagyrtlap tutdy. Dikelip öňü bilen gyşaran tepegini dötdi. Soň öň ýanyna ýürüp duran köpekden gözüni aýyrman, eginiň tüpüňine ýapyşdy. It has özükdi. Erezen geňdärligini aňan ýaşulynyň ädimi gataldy. Ellerini galgadyp gyýgyrdy. Onuň sözlerini atly eşitdimi, eşitmedimi, onu bilmedim. Ýöne salym geçmäke, tüpeň tezi owaň sarsyryp, galaw oprup ortadan başlananyny aýan etdi. It kalmady.
Çıňsaýan tezi kem petelip, soňa waka ýeriň teýine giden ýaly ümsümli garalaşdy. Ýaşuly itiniň ýanyna ýetýänçe, göwnüni hoşlan atly alryny bar ýaly baýyň howrusuna golulapdy. Öýlerden yekelen ikilen göwnüse sıkyşyp gelýän adamlary gördüm. Olar meydan satarıp barýadylar. Öz ýanymdan başlany diýdim. Güýçli peýalwanyň garşysyna görese sıkşak ýaly galpyldadym. Ýaşuly bararlar diýdi. Bu sözdäk anam howsarly kalbymda joşgun döretdi. Ýöne durup bilmedim. Elime ukarap ýüregimdäki anamyň howalasy bilen gepledim. Barsalar bolýa. Häzir gözümiň öňündäki oba öňkülügini ýitirdi. Çaýlar, baglar, ýataklar gözüme görünmedi. Deňe tanış meýdan bilen näme tanış adamlar. Adamlar şu meýdana gelip dururlar. Bilem meýdan şu tarapy uğradyk. Akşamky ýigitlerin içidi biz ile barýady. Gündüzlükde birinji gezek bolan güdüne iýine gana garadym. 3 tane bir-birine bütünlüğü meňzemeýän ýüz. Gara ýagyz buğday renk, has gararak güzler. Biriniň ýüzi parahat, ikincisi aladaly. Biriniň gaşlary ýazgyn beýlekseninki gamaşyp dur. Biriniň maňlyna terim ýygyrt düşüpdir. Üçüncüsiniňki teki ýylmanak. Olan ýoň ýanyndan doğanyň bir taý synyny eginiň üstüne terpip kadiraga barýady. Oň ýüzi aşak, maňlynaky ýygyrtlary hasam köpelipdir. Ol başyny gallarda da töwerekden ýygrynyp gelýän adamlara könülşen bolsa da entek şökleti geçmedik gözlerini aýlap ýene ýere garapdyp gitdi. Oň bir hereketinden şeýle manys gördüm. Olay çyk sözleriniň şu adamlaryň paýgazyna ýetişjegini ýetmejegini tallarlap görýänler. Ýaşuly üçin ene töwerle taýyryň möwridi gutaran bolsa gerek. Baýyň atlylary entegem owaň arasyna alakşap ýörler. Aýal ogluny şowgam ýüdi bärik. Çağary ejeleriniň kakalarynyň ýüzüne möltürüşip, olaň ýanyndan aýrylyp bilen okdular. Baraklar dyýyna ýetip duran. Ýüzlerini demire tutan iki tane çağa taýgara artlaşyp, edil Hudaý ýola barýandyk şowgun turup gelýärdi. Beýlek çağlar olary höwüslet etdi. Adamlar aňyrdan gelişlerini goly gültümde duranlara salam berip, bina ahwalat boldy diýen manada bir-birleriň ýüzüne bakışdylar. Düýünki ýaly böwürni diňleşip dymyp durmadylar. Baýyň howrusynyň töweregine, soňam obada giýjeki bolan galmagalyň gürrüňe diýdiler. Garryja ýal töweregine näkere gerek bermejek bolýady. Ödem zol iýgilep, halis damar bilen sünk bolup galan elini ýakasyna getirip, giýjeki tutga baslyk, diňe öz başyndan iýnen şekilli Allah Taalaň adyny üç ugrak aýtalap, ýataryň üstüne turan gelmesin diýdi. Soňam agzyny ýumady görün, diýişdirliginden ýaňa dowdoklar çöküp burnunyň aşağı aňsyz gemirip galýady. Şo mahal çürüje eňe hasam öňe somolup çykýady. Gönümel burnu kert bolup agzynyň üstüne abanýady. O mahal bilen köşeşmedi. "Bene toba, ömrümiziň ahir zaman gopaýça diýen idim." diýdi de sen men ýok. Şo wagda gapdalnaky duranyň gürrüňe goşuldy. "Hey, wel nazarjan, hanym, senem beýdipde nurmady öwüp arsa çykaryp durmasana. Niçikmi gerekli ýerine lazım durupdy, derkardäl ýerine jikçerin bolmasyna. Baýak haram ölmüş tekemiz näme haýwana dilewrizip bolýarmy? Gapylar açykka baryp öýlerine giräýmezmi? Şahy urap galmyş. Ötüki şahy bilen atanlykda çäýneklerini dögäýipdir. Aýaly şonu bir üstüme henkirenler. Toba. Numadyň özüm içerde aýalyň heňini diňläp çygyryňly näçek. Alagadan helene gapylyba bilmedi şonu. Gölnazar diýilýän gyzyl ýüz ýigit eken. Garrynyň gürrüňe goşulanyny halyman gaçlaryny tutup, üstüne henkirder durarlarmy şäýnini derek şäýnek göräýärler. Garraýaly örgökden geldi. Toba, bu şaharatyň aýdýanyny, haram ölmüş tekemiziň haýsy bir denladyny ýerine talaýyn. Oglan arada amanlaryň o tükü daşarda asylgy bir halta sizmeleriniň böwrüni ýarypdyr. Men sygyrym ýok, awlar sizme berip ýörer ýaly. Asmasyn her haýsy aslarym gözgülek bolaýsynlar. Gönazar sesini çykarman aňarsyny öwürläýdi. Bizden 2-3 adım sol tarapda duran aýagy çokoýly daýaw piýada äwmen gepledi. Men aýt, şu ýerden nur berdiň aýdandan anan manam durmadym bir ýeri. Ola, "Anha näme diýdiň?" diýäý. Akşamkylar gyzyllar bolmasa, zat bilmedigimdir diýäýdi. Bulara men gaty beletdirn diýä. Bir ýere düşäýdi, ölerler ýeterler boşa çyk bolarlar diýä.
Ahmalym del şoňa aýdýan how. Ýöne gelenem bolsalar, azyrak bolup gelenlerine ahmir edip giden ulaymasynlar. Köýe sakkal ýaşuly başyny dilkip. Ähtimal how, ähtimal. Gaty ähtimal zat şo diýdi. Daýa bu adam ýene dowam etdi. O benni edilen ýigidem bir pokoraň bir eken aýt. Asan ýan ýanyna gowadan bolmalymış. Köýe sakkal ýene başyny dilkdi. Hey seretli. Nere sanki bolmandyr o. Biralaş tapmaly ýoksa oňa hedil bermeliler. Ýalbarmalymy, käýişmelimi, gara ýöne durmalylar. Ýollaşlaram ýöne ýatýan nälerler. Nurberdi gaty belet ýaly eken şolary. Şu gijede zat diýmeseler, ähtimal ýangadan gelip boşatsary gerek. Köýde takkal tasdiklama howlukdy. Ähtimal şol, ähtimal. Dergede açyldy. Mereke gep gurrun unutup birden şo tarapy garady. İki adam atyny desseň sürüp gelýärdi. Olaň öňünde de Murat Baý piýadalap ýol beri görüň diýen işaret bilen adamyň ýüzüne hem aradalyk hem biraz utançly heredýärdi. Atlydan biri Osman Baý. Oň düýünki boluşundan teredäýmäge üýtgän ýeri ýok ýöne. Ol bugün mereke has ähtiýaçly bakýardy. Gapdalnaky. Olar has golaýa gelip atlaryň zılawyny çekdiler. Enne tanadym. Gapdallaky Ýakup, Hut Ýakup. Häzir onu tanar ýalylar. Başyna buýralar keçelenip duran gara tilkme telpek. Onam sümürräk geyipdir. Eňe tämi syrlan. Ýeňine de iňeden çykma gyrmyzon, aýagyna gara ýadigem gün şöglesi düşüp ýallarýady. Ýakuba syny diýekam. Töweregiň gep gurruny unutup durun. Onuň birjik de gözüm aýryp bilenmok. O bolsa bir mekana ýaňy düşen gadarly mihman ýar atyň üstüne parahat oturuşyny mereke dannawy göz aýlýar. Men oňa öz ýanymdan ýüzlenip, "Häzir sen ýerindäki eşiňem. Özüň arkaýyn tutan bolmagyňam bar tahally diýen. Sen arkaýyn bolmagy hakyň ýok. Sen töweregiňdäki merekeni sürüp goýun gata etseňem. Şonda da häzir saňa rahatlygyň ýokdugyny bilip durun. Aç möjegem sürüniň içine urup giýreni bilen, o ýerde uzak eglenip bilen o ahyry. Ýakubyň görüşleri maňa tataşdy. Menem onuň gözüm aýyrmadym. Olam menden. Çalyrak ardyny. Ahir ol çalyrak ýylgyryp ýüzüne gördi. Oň boluşy maňa köp zatdan göre berdi. Häzir sen ykbalyň men elimde diýip gabarlayan bolmagam biçem del. Şu görýän adamlaryň ykbaly biziň elimizde. Men aýdýanymyň dogrudygyny ha häzir görersiň. Hut öz gözüň bilen görersiň. Şo sebäplem men seni şu mahal görmezlige urýan diýen pikir bilen ýüzüne görünür. Sapary mehelläň ortasyna getirdiler. Horlandyrdypdym. Ýerine ýüzü göze abad eken. O düýünki ýal aşaklyk bilen adamlara göz aýlady. Ol önüne meniň durunymy görenini dik gerildi, gözlerini howsala bile tegeredi. Badawat arkaýyn gurlyny şarat etdim. Şonda da ol mahaly bilen meniň gözüni aýyrmady. Ýakubyň bize seredýänini göremdi. Ýüzümi ögürmeli boldum. Ýöňü bilen Osman Baý gepler öýtdim. Ýöne o merekeden öýkeli ýal dodaklaryny bek gümüp gabarlyp oturdy. Sözi Murat Baý başlady. Ol adamlar diýdi. Sözüni ýadyndan çykaran ýaly tägini. Soňam goşun soňrak ýene gaýtarady. Adamlar. Akşamky bela beterden hemmeňiz habarlysyňyz. Gördüňizmi? Düýün aýdylan söze gulak gabyrtmajak bolduňyz. Akşamky näme alamat adamlar? Olaryny bizi öýümizde ýatyrmajak bolýarlar. Ýerine hak işin gurbany boldum. Biziň tarapymyzda. Ýa-da bolsa, akşamky atylan gülleler enşema adamyň ajar bolaýmaly. Ol öýülüp sapara tarap elini tutdy da öňküden batly epledi. Anha, şuňa meňdeş. Türkmeniň ata baba adyna asnat getirýän deýuslar ýararly. Adamlaryň zehreti ýarlyýar. Çağıjyklar tüpeň sesine şırlap oýanýarlar. Seredin öz gözüňiz ile görüp dursuňyz. Biz sizden bildiğin şuna el batırmalyň karary geldik. Bular ýarlary rehim bolmaly adamlar. Olary öldürünün kesegüsi görer. O derarlam Osman Baýyň maksady musulman ümmaty bar bolupdy. Şoň tarpasyny tutýan külli insana düşünikli bolmalylar. Murat Baý sözüne diýini görüp dogry aýdýan gerek diýen manada Osman Baýy tarap seretdi. Baýyň matlabyny badawat düşünýär diýen, merekeden gözüni aýyrman oturuşyna dowam edýär diýen manada başlatdy. Adamlar,
Osman Maýyň asylly maksady bar. Gadalından kapyryndan ýaňa sizin guruňyňyzy dyn jedipdi. Ýuwudyň abadançylygyny gazanmak. Eli ýuwur ikel birip ýüzi diýipdirler. Osman Maýy ýerlerden kömek beripdi. Öz ümmetimiziň öňünde ýüzi gara bolmazlyk. Şodur biriň ahyr maksatymyz adamlar. Kesesinden garap durun ýaly geplemek, oňa diýen düşmeýän bolar şemeli. Kelpegini eline alıp onun içinden ul yağlı çıkardı da maňraýynyň derini ıslanmış tüpürdü. Sen bir entek geplep göğün torpundan çık diýen manýada. Merekäň şowur ümitim duruşy. Murat Baý gyssanny. Osman Maýda tügeleme öýüňiz bilýäňiz. Isledigçe güýjemma, döwletem adamlar. Şu bozgowy ele düşen madyny ýok edip goýberinde de Allahdan hem oň bennetinden hem oňa käýin gelmezdi. Şeýle de bolsa Osman Maý adalet diýilýän zat unutmandyr. Siz bile maslahatlaşdym. Sizin göwnüňizdäkini biläýsem diýipdir, gowy edipdir. Biziň borjumyz Osman Maýyň adalatyna adalet bilen jogap bermekdir. Haýry iş üçin oň elini baglap durmalyň. Anha meýdan. Ammatyna döňükli eden adama ne hili jeda berseňem. Biz oňlaýas baýaga diýen adamlar. Nenen görýäňiz men aýdýanymy? Meýerkeden tez çykmady. Ol bir oýlanýançak. Garaşmaly bolarsyňyz diýen maňyda inkit etdi. Meýerkede öňürtü ýeplen kadiraga boldy. Oýlar ýörep, Osman Maý, sen bize bir meseleni düşünürsen ödiydi. Adamlar tarap elini aýlady. Ne sebäbe görä adam barny bime daýadyp ýörsiňiz? Her kimiň aladasy işi pişese bar. Osman Maý herlen wer ýarylmagy pursat gözläp oturnak badabat. Millet diýip haýbatlyk ýördi. Elbetde ýa-ni Murat Baý aýtdy, menem aýdýan. Osman Maý adalet diýen nady ölen eý görýändir. Ýanky özi köneliň bir aýdan gowunakylygadyr. Ýelim günüm bolmasa, aýym günüm dogmasyn. Şu jähetden alınıp görülenne. Ýanky şeýle pazygaly günlerde men öz ýelimi unutmaga bogunumasan ok. Özüniň küni hareden kişi ağrıgyna zar bolar diýen akylly sizden mysal tutmak gerek. Gepin kelte ýeri. Millet, siz elbetde gowunuňyzdäki aýdyň. Bir de bir zat ýadyňyzdan çykarmaň ýöne. Agzy bire taňry bir, agzalany gaňry bir diýilendir. Egerde biz bilimiz berip kuşamasak, gorsiýetden dören gyzyl doğuny aç ajdarhan ýene demine düşmegimiz elbetde ähtimaldyr. Elbetde, oň ahyr maksady Allah Taalanyň berin eşredinden musulman ümmetini mahrum etmekdir. Men sözümi pitwa etmeseňiz millet, anha nazar mowladan sorap bilersiňiz. Osman Maý, Murat Baýyň gapdalyna durun. Assaga Ramazan egine ak ýek taýly başy goňur tilkmeli şal sakkal deýişli adamy garady. Molla etmişdiň ýanky gyzyl ajdarha, İsrail'in ýollan hartetşaly bolmalydyr millet. Deýişli adam öýdegini ulug ideal filmrep mereka garady. Sakkalyny şal sypalap öwran başatdy. Arasır halaýyk, arasır diýdi. Mereka golgulan aralaşdy. Maýda hümürdi tolkun bolup geçip gitdi. Osman Maý ha dikgerip geplemäge öňkä görä höwesek göründi. Millet, eger bala çağalanmaz ata babalanmadan diline geplesin diýseňiz, elbetde onu din düşmanyna rehim bolmalydyr. Nazar molla ýene Mereka garap, süýnüp sarkyp başatdy. Rasır halaýyk, rasır. Şundan soň Osman Maý diýsen anam bile Mereka ýüdünni. Akşamky tutda baslykda men gül ýaly 2 ýigitimi ýitirdim. Özüm şular ýaly adanlar dirarly ýitirdim. Bular bilen deň bolup durmaýyn dedim. Ýogsa hut ýigitlerimiň öwedine adam ogulundan soraşman buduruny ýok edip bilýärdim. Awa. Ýeriň bilen geňeş etmek gowdat. Ýöne muň ýaranlaryny, ýanky özi ele saljagymyz açyk. Olar biziň keramatymyzyň hem ýüzüni urdurar. Millet, bir habar bolsaňyz maňa kulak asyň. Olar biziň keramat siňen ýerimiz depelediler. Şol iki kapry musulmanlaryň arasyna jaýlapdyrlar. Nazar molla özgedigini aldy. Muhammed ümmetine hıyanat edildi, hıyanat. Uzun ak sakkaly döşün yapdyryn bir göz şaşy Ankaraga zar dili bilen gepledi. Rasaý diýen mollam hıyanat diýdi goýay.
Osman Bay dowam etdi. Ruhsat mıdır millet? Merak adımdı. Murat Bay olup ruhsatdır dedi. Adamlar seslerini çıkarman. Oňa tarap gazap bile garadylar. Oňa deňiz Kadir aga Osman Bay diýip gaýyrdy. Milletin sana bir suwaly bar. Hani biziň numadymyzyň 70 näme? Onu şagasyndan aýryp öýe salyp goýar ýaly size näme ýamanlyk etdi? Osman Baýyň ýüzi bada-bada azap kesmek baglany döndü. Kadir aga oňa birjigem üns bermän göwnäkin aýtdy. Men Osman Baý, Türkmeniň adyl saýýan hany, oşu tanyň maslahatlarynyň bir çetini gören adam. O ýyllan maslahat soranny sen ýaly soramazdy. Göwnündäkin aýdan üçin adamlary benni edip goýmazdy. Baý hamala bir zady ýatla diýan ýaly Ýakubyň ýüzüne köp manyly garap, soňam özünden jogaby garaşýan mereka ýürlü. Mejbur arkaýynlyk bilen bilmezlige uran bolmaň. Meniň o togumdan ganalygym madyr diýdi. Merekaň ortasyndan biri gaýyrdy. Ganalygyň bolsa şu neçen numady görmän ýörmüdiň? Mereka gyzydy. Kadir aga. Şopurda duranyň gözüniň alyny numady boşatmasaň Osman Baý. Biziň asyl sözümiz alışmaz diýdi. Mereka tolgundy. Adamlar bir-birine has goýlaşyp çugdamlaşdy. Murat Baý ayagy oda bişen ýalyjy birini. Kadir aga, gelin gürrüňi başga ýana sowmaýalyňla. Kadir aga jogap berdi. Bizdiňe edilmeli gürrüňe diýenler Murat Baý. Osman Baý, yerim muňa näme diýersiň diýen manyda Ýakuba tarap gözüni aýlady. Ýakub öňki arkaýynlygyny taklady. Başatyp üm bilen dergeden görkezdi. Baý eglinmän oň pikirini öz adynan mereka ýetirdi. Bolýa, siziň diýeniňiz kabul. O dergede goly merekaň çetinde duran iki nökerine buyruk berdi. Getiriň. Mereke wagyr turdy. Kim Kadir agany alkyşlady, kimler bolsa Osman Baýa soragy garap, oň betmişine nähil düşünjeklerini bilmediler. Ol dogurdanam il günler hekimdar bolmagy ýüregi dudumka. Ýa-da hile urjak bolýam ka diýen many, olaň garaýşyny metemärim bildirdi. Ýakup açyk dergeden numadyň çykaryna garaşýan mehelle ýetewan bolup, soňam göreşlerini men ýüzüme dikdi. Onuň bu saparky garaýşyndan şeýle many okudum. Muňa ýerkiň ýerlerini gidermek diýip düşünmegin. Ulu zada hantama bolup durkan, kiçirek gitdiýä kail bolmaly bolýandyr. Sen muny ulu ýapdyn bökşek bolýan adamyň badalmy üçin ýygy tesmesidir diýip düşün. Göreýäm telim adam bize biz hütün başga nazarla gara vurdy. Dogrusu men darykdym. Ýöne saparyň özüme tire diýenini bilemde ýüzüm aşağı salyp, oňa ýakamsy alamat beresim gelmedi. Aýtan menim beýleki adamlar ýaly dergede garap, ilkinji ädimiň şoguly başlanyşy dek, soňam şoguly gutarur diýen anamy bildirmäge çalışdym. Numady alyp çykdylar. Oba togadan daşary ätlen madyna tartışmaly ýaly mereka gorky bilen garap hakka durdy. Onuň gözleri ýütüpdir. Adamlara garaýşy ýakymsy görünýär. Gymyrlaman dur. Nähil düşündiň düşünne. Bolup duruşun tyýynlagda adamlar näme üçin bir ýere ýygnanyňyz diýip sorarly görünýär. Gözlerini garasaň öli. Men sizden gorkýan, ýöňümden aýrylyň. Gorkýan diýip gyýgyr berjek ýaly. Oň üst başyna seretmän, ýatan ýerden idenekledip alyp gaýdypdyr diýen. Baş açyk edenegi ýeriljep dur. Şok oýunda ne dorok bar ne bag. Ýöne gowurlyň geýdiräpdirler. Ýüzi goýgaly. Gözüniň gapdarynaky ýaraň ýüzi gatapdyr. Numat ýene bir salym amanat ýaly bolup durdy. Ol täsir edip bolýan şaňyl gymyrlaman. Gepli menem diýip şert edenemeň diýdi. Mereke şeýle birdimdi. Dogrusu adamlaryň hemmesi bir göwräýe ýöwürlüp, gözleriniň alyny durun, hesretiň jeberini bile çekişmegi maksadydan ýaly. Irki bile gymyrlasy, ses ýünsi numady ýynladylar. Bu boluş numady ýaramady diýen. Ol birden zynsyz gaýyrdy. Gülüşi beriň. Näme gülüň zok? Gülüň diýen. Adamlaryň köpüsi oňoýsuz ýagdaýda ýüzüni aşağı saldy. Edil goluydan bir pişirdi. Aklından adaşayıp duruyor diyen. Şu mahal Numat gaýta ýüzüni bürüşdürdi. Garaly buran eňegi uyan gatygyň ýüzi ýaly titredi.
depesine garadı. Gözleri asmanyny aýylgyn ştada sataşan nek gorkul ýaldyrady. Soňam içinden erbet burgu tutan şekilde büküldi, gözlerini yumup çygyldy. Ahyrym özüni ýere hyl çögüp berip, iň eý görýän zadyny elinden aldyryp, innem şoň öwedini en atasyna ýeýet berýän lälik şaga ýaly oturun ýerine aýaklaryny tapyrdatyp gaýgyr berdi. Gülüň diýen, "Eýway, gülüň diýen. Näme üçin diňe Osman maý gülüp ber? Gülmeseňiz gülmäň." Sezin gutorana mäetdil, ul sesi bilen dörledip ağlady. Bir wada Märekan dependen suw bilennek boldy. Osman maýyň beýle ahwaraty garaşmanlygy besbelli. Ol ýüzüne atyp, gapdalyna durana gep atdy. "Baý äkidiň diýen bolsa gerek. Iki adam Numady tarap haýdady. Oňa deňiç, "Ýeriňizi batyrmaň" diýip, aýal adamyň agy bilaýdan sözler eşdildi. Goltuğu şağılayal başının bir öncüğünü gasırıp perişan haline varıp ädin üstüne abanny. Hemme kişinin gözü ayarladı. Ol agdanyň açan ýaşmagyny galdyrman gaýta sähel giplemäge päskel berse aýryp zaňarly görünni. Numa sesini goýup, edenini ýökünýän şekilde ýüzüni galdyrman doňgorda şolup oturdy. Ol golaýma aýalym gelmedimi diýip, kim tersinden onuň ýüzüni seretçegem bolmady. Numadyň aýaly ejizläp ağlar ötdüm. Emma ol ağlamady. Gaýta ýogul garaýşyna Osman maýy gönükdirip, "Men başyma düşen betbagy çyrık, durumda oturun ýeki gyýdyň başyna düşmese, bu daýdan rady däldirnidi." Märekeden iki ýigit saýlanyp Numady ýerine galdyrdy. Ol da elini aýakdan düşüp barýady. "Aýtman, aýtman. Öldürseňizem aýtman. Ahmet, gelme. Seni öldürecek bolýar. Kaç Ahmet, kaç. Kaç Osman maý ýetip barýar ýyňdan. Näme dursuňyz? Baryň aýdyn kaçdyn. Goýberiň meni. Meniň aýtmagy gitjek." O birden akyllanan ýaly tappa sesini goýup, ýanyna dil murup durun aýalyna şiňerildi. Şagatyna göz düşenine ýylgyryp laqatar ötdik. Gaýta iň mühim zady sorýan şekilde alada bilen, "Hani men itim?" diýdi de gyýryp başlady. "Näme üçin itimi getirmediň diýen? Ajdar, ajdar, yet. Yapış Osman maýa, yapış." Onu Märekeden alyp çykanlarynady. Bokurdugyna sygyrgyndan itiniň gadyny tutup gaýgyrdy bardy. Durunlar mahal bilen aýanlyp bilmedi. Her kim öz ýanynyň ýanky akan düýp sebäbine göz getirmegi maksat edinipmi? Ya häzirlikçe gepler bermek uslyp bilmänmi garar, dymyşyp ýaty gelenleri ýada salýady. Şu karada Yakup bilen ýene görüşdirmek haklaşdy. Bir apar men ýüzüme uzak seredip bilmedi. Müýünli ýar derrew ýüzüni gapdyra sowdy. Kadir agam ýüzü gamaşypdy. Gahar galabyň zarbyna ol bir gat ýanyl mysaly has garalyp görünni. Ýüzüniň ýygyrdy gürelli duruverdi. Ol, "Şüme sen ýylgynyňy eý görüpdi. Ýylgynyňy görkezýän adyllygyň Osman maý" diýdi. Adamlaryň gözi Osman maýyň ýüzünde. Oň bereketli ýüzü şunça köp gaharly garaýşlara çydaman erep gidibereli görünni. Osman maý duýmadyk suran boldy. Gamsynyň uzy bilen eýeriň gaşyna kakyp, "Allahyň edenine şäre bolmaz" diýdi. Ol şu sözüni aýdyn madyna aşaklyk bilen gabagyny galdyryp nazar mowla seretdi. Düşşü mowla adamlaryň öňüne elini kükrügine goýup baş egdi. Tagdim etdi. Soňam, "Onu Allahdan başga düzetjek ýokdur" diýdi. Kadir aga, "Nenem gördüňiz ýen garaýş bilen tögürüň näkilen ýüzüne siňe seredip çykdy. Ýüzlerde gahar galap bady. Olar ýaşul bilen raýdaşdyklaryny söýsüz düşündirdiler." Şu sebäplen Kadir aga ýonka görä has ynamly, has arkaýny ipledi. "Osman maý diýene, sen biziň obamyzy öz erkine goýaýsaň näde?" Murat baý oňa düşdi. "Ýa-köýüň geplep durmasana Kadir aga, bu adamlara gerek ber ahyry." Kadir aga sözüne Märekeye döndü. "Egerde men sözümiň telek ýeri bar bolsa aýdyň adamlar. Onu men geplemäýin." Helki bir gözi çaşy Ankaraga ýene durup bilmedi. "Geple göle Kadir, ýöne ýagdaý bilenrek geple. Beýdip de ýaş ýuşlara beleň berjek bolup durma." Welnadar jigirini. "Eger sen dogonyň ýady dolunynyň ýanky Numadyň güne düşäýän bolsa, ýa-da bir ýerde beýler kaýyn geplemezdiň ýaşuly." Ankara gyssandy. "Toba diýul. Men asyl Numat ýaly dogonum bolmaz." Şo wagda oňa jogap berdiler. "Bolmasa onda sesin çykarmada duruber." Ankara hüngürdäp başyny ýaýkatda duruberdi.
Oňa derek garlyjyk seslerin gapdyryny durun gelişiksiz uzun boýly bir haýwat bilen Kadir aga tarap bir kädim etdi. Şo sesini skaraýsa nädersiňiz aý diýip o ýene has sürünni. Bu sesem maňa öten agşamdan tanyş sesdi. Oň şer arap duran gözleri bada-bat gyzyryp, gabaklar gahardan dartylyşyp ugrady. "Şeýle bozgokly etmeli. Bilem sesimizi çıkarman durmalymy? Tapdyňyz bir ýerde goýunajaňyzy." Garlyjyk sesli häzir. Agşamky garşylaşyna kanagatlanma öýletere diýdi. Agşam biriň bilen bilegiden gurbany ýöne durup bilmedi. "Şeýşen bolma. Sen haýwatyňdan gorkýan ýok." Welien howluk many epledi. "Ýyly haýwat atýan şaňa men 2 aý şopançylygymyň hakyny ber." Töwerekden 2 eken gülük sesler eşdildi. Gapdaran gep atdylar. "Ana how, Kadir aga gulak asalyňly. Aýdy ber Kadir aga." "Mundan mydar bolmaz. Nökerleriňe malla götürlüş ýerden baý." Osman maýyň gözleri petirep, "Mereke az gurt kimin teretdi. Oň bolşy kimin gyýgyrýanyny belleýän şekilde ýödüni görkezip, adamlar wehim taljak bolýany men" dedi. Gazaply keşbini ýetmärem Kadir aga gep atdy. "Ýene neneňiz haýyşyň bar aýdy ber." "Aýsam baý. Egerde ýyl günüň aýdanyny unujogyň senin bolsa, şupu kora ýigiden boşada aýsaň nädiýe?" Saparyň şu aýdyrgy merekäň ýadyna indi düşen ýaly gaýtadan oňa garadylar. "Millet, Osman maý bize gulak asýa diýip hiç bir heňe gelmejek zady sorap durmaň. Her ki zadyň şeni saky ýagy elbetde." Gül nazar gyýgyrdy. "Şu sözüňi başdaýdan bolsaň, az düşünküje bolardy baýagy." Baýny tap jogap berdi. "Hiçden giç ýagy diýipdirler." Kadir aga alyp götürdi. "Beýle halatda obany ýanap azara galyp ýörmeňiziň geregim ýok ekenne." Osman maýyň ağzyn pürkezgeldi. "Emme zady özüm bilýänini etmek sakkal." Kadir aga göskün mereke tarapy urildi. "Adamlar, egerde göwnüňizde ýaşullyň sözüne gulak asmak diýen hyýal bar bolsa, biziň sizden etjek towakkamy, şu toprakda biýünen gan dökülmesin. Öňem az dökülmedi. Bes. Indi adamlar biziň berjek maslahatymy?" Kadir aga özünden ýeňsede duran eller hasaly 3 tane ýaşula garady. Ol öz pikiriniň köpüň öňünde tasdiklanmagyna garaşýardy. Ýa-da 3 ýaşula diýen diňe o däldi. Hamala olaryň aýtjak sözi dawanyň şöýdüli bolajak ýaly. Osman maýam, nazar molla da Ankara'ga da ägirt gyzyklanma öýretdiler. 3 ýaşulyň diňe bir gepledi. Gepleýäniň diýişleri dökülip duluklar ogurdan çöküp duran soň agzyndan çykýan sözleri zordan düşüp bolýardy. "Kadiriň musulmany ýamanlygy ýokdur. Hak söz. Hak söz tenmeren ýaşydyr." Töwerekden sesler eşdildi. "Hak aýdýan ýaşuly. Biziň hem diýjegimiz şol. Beýünen ganyna galmaň." Osman maý bokurdygyna bat berdi. "Muňa beýüne diýmäň millet. O ýerine nälet getirdi? Elbetde nazar mollaň sözüne gulak asmak siziň hem meňem borjum. Sebäp, o Allahyň benneti üçin ýalan mukaddes kanuny ýeken okap çykan adam." Nazar molly ýem mereke tagdim edip durdy. Ol howrukman rassyr diýdi. "Egerde Hudaýyň ýazykly bennetiniň boşodany kafir bolman musulman ümmet bolan bolsa, onda Allah Taala bennetiniň jezasyny ýeňletse de ýeňlederdi." Kadir aga ileri ýörep, "Tagafir et mollam" diýdi. Nazar molla alzyrady. "Näsem käm" diýen garaýş bilen Osman maýa ýaýdan teretdi. Şu burzat Yakup oňa şeňrigini ýygyryp ýigrenç bile garady. Kadir aga göwüň hoşally. "Berekella mollam, siz ören dogry aýtdyňyz" diýdi-de gönüm maňa teretdi. "Any golaýdyr, merdan. Men oň hyýalyna bada-bat düşünem soň. Sesim çykarman ýaşulyň alkyna bardym. Kadir aga anan şekem dabara bilen, "Görüň adamlar, oň boşodany şu ýigit bolmalydy. Sereden musulman kim barmy?" Älik şeň gözü menne. Nazar molla gapyl düşenini bilip lagşady. Göwredi kişeli duruverdi. Men onuň "Ey Allah" diýip uludan demalany eşitdim. Garlyjyk sesli adam ýüzümden gözüni aýyrman, asla basyp golaýma geldi. Men oň yeterlik bilen terediýän aly gözlerine hile bilen dabara gördüm. Ol, "Durla,
Durla diýdi. Üstü başyma gaýtadan seretdi. Bir boşotdy diýäniňi agşam entap ýören halipa ýalyla. Ya men ýalňyş aýanmy? O hem aýdy diýen şekilde ýynçy defter tarap garady. Ýynçy defli diýsen howa beren kepledi. Edilje goýdy. Şo diýesi diýençe ýit bolmaly. Garajyk sesli lezzet bir dowam etdi. Men şonu. Şur oňly adam däldir diýdim. Şeýle gerek. Diýe ýitirin kişi bolan bolup, kimiň näme görüň diýen diňläp ýörsen etjek. Diňläp diňlemen, siziň diýen gurrungyň ähäňi hemişe de häzirkiňiz ýalydyr da diýdim. Çetten beri, hay berekella diýip goýurdy. Garajyk sesli tenne owat basaran ýaly jan agarly ýetledi. İçaly, gydyllyň janty. Diýeniňi bereň, içaly bolmasa. İçalyny boşadanyň öýde mi çalylar? Ol çyşyp duruşuna sapar gözlerden ýäjek boldy. Ýynşa kesli ýegen çypylyň sözüniň üstüne ýetirdi. Murat baýyň bar kynçylygy boljak bolsa, geň görmäň owamyz basym 50 dem gider. Murat baý ýynşa kesle ýanyny garap ardyny sorady. Osman baý ara goşuldy. Murat baýa gollaw gerek. Birek gollamasak, bir çağrılardan duyulasımız yok. Sonra baý gözlerini oynadyp, men gözüme köp manyly seretdi. Dogurundan gelip jogap bermeseň duranjy ýeriňde diýir gömdürürün. Han aýt. Seni şu duran boşatdymy diýdi. Hawa. Men saparyň ýüzüne seretmedim. Osman baý. O diňe seni boşatdymy? Bu suwalyň agzyndan çykanyny baýyň özüm bilmän galaýdy diýen. Yakup oda düşdü. Maňa garap aýtma diýen ähäňde başyny ýaýkady. Soňam bine boluş diýen manydy. Baýyň ýüzüne ýangyny garady. Baý ýalňyşyny düzetmäge howlup käýinen boldy. Ýere bolýar. Kim bolanlady, indi onu ýygyna gaýtarjak manyň ýok. Menem purtod ýelden vermejek bolup. On giden ýeri ýok. O şu ýerde diýdim. Yakup sydamady. Jibernip baý ýygynyp gepledi. Näme üçin bir entap ýören bir ýykmanyň agdyra ankarlyp durmaly? Hey, eger ýetin çyksa, olumyny adamlaryň durany hakykatyna getirmäge ýetişdi diýen. Birden gowşady. Gowsy görünmüş taýdan. Meleki gaýtadyň golguny. Has gyzykly oýuna tomaş etmäge jaýlaşykly ýer gözleýän ýaly biraz ileri süýüşdi, dyknaşdy. Kadir aga durup bilmän Yakuba, kim bolarsyň sen ýigit dedi. Yakup adym gepledi. Onu bilmegiň derkary ýok ýaşuly. Köpüň üçin ýerine. Özüňden ula beýle diýsen aýyp bolar ýigit. Magtym ulu şahyr görseň, her ýigidiň aslyny bileý diýseňiz, märekede otur turuşyny görüň diýen dana sözler aýdypdyr. Men bilýän Kadir aga diýdim. Yakup'un buyur geçtirli. Yok edin şunu. İki tane nökör maňa tarap topuldy. Yetmäkäler Kadir agadagy üç adam bolup olaň ýolunu kesdi. Kadir aga gahardan daňlap duran gözlerini Yakup'a aýlap, "Seni aber asylsy ýigit ekeniň. Güýç görkep biz bilen gepleşmek kyn bolar. Sen näk gyzgyngan bizde näçe diýsen bar." Ýaşul men egnime elini goýup sözünde dowam etdi. Şu ýigit indi biz üçin keteki däl, biziň birimiz. Şuňa gulak asmajak bolsaňyz, onda bizden kelamagy söz eşitmersiňiz. Nökörler näçeklerini bilmän alaşyk ýagdaýda Osman baýa garadylar. Baý olan garaýşyny jogapsyz galdyryp, indi näder diýen manyda Yakuba seretdi. Yakubyň üýüňini gadaýan aýaklary islenlik mahal atyň böwründe deperli görünýär. Ola dil bir owatly ketinini alan ýaly gamçysyny bir elinden beýlek eline geçirýärdi. Iň soňky sapar maňa gadaply garap, geplesem oňurlugyň bolmajakdygyny duýdurdy. Taklanjak manym barmy? Adamlar, men aýtjak sözümi teşnäň suw hiridarlygy kimin wagt aldyrman ýuwçak bolup durlar ahyry. Olar häzir hakykata birjik ikirjiňlenmeden, tewsirap ýatan ýeriň suw siňdirişi ýaly ýüreklerine siňdirseler gerek diýenem men howlukturdy. Men Yakup diýdim. O dälimeň ýoň sirasyny aýylgan bir görnüşde ýülmeşiň erli. Ene Yakup. Ikimiz birini otyrkak. Biri ýölümiň penjeresinden sogurup alan ýetiş bolmaly. Siz onuň agasyny, ýene öýlenmedik beýgünä ýigidi öldürdiňiz. Günäni gadallan üstüne atyp, adamlaryň gözüni gorkutjak bolduňyz. Erne saparam onuň ejesem allaga düşmediler. Gaýta meni ýölümiň penjeresinden halat etdiler. Palkomynyň aýagyny öldürdiň üçin, senem şol gece men bilen bil ölmeliň.
Bagtyň dogry ekeni. Senem sypdyň. Sapar öz ganyhoryny sypdyrypdyr diýip geňal maňa adamlar. Olam muny häzir men dilimden eşitip dur. Menem bu zatlar sapar gaýdany soň bilip galdym. Sapar, senem bilip goýdy gon. Deňe sen agyň ölenri etme. Şu owadyşyňyz hümmediň ýetim galan ogulla bilýänsiňiz. Şeýerliğini. Anasy sagany. Düýün kakasynyň maslygynyň öňünde aglap durka tapdyk. Kakasynyň ýollaşy bilen bile kelletini kesip jengeli taşlap gidipdirler. Yakup, sen şolary öldürmäge buýruk berenini maňa edermenlik eden kişi hökmüni aýdyp berdiň. Ýençe esladam sözüm öldü. Aýdan bolsa berekella Yakuba. O kızı bilen yumruklaryny diýişini gyzady. Waq şeýle adam biziň obamda gerekli. Kelle her kesmeli eken, kelçile belekeni. Yerlerden gıygırdılar. Kudu da açma. Çıkarın merakeden. Gulagasın o. Men devam ettim. Şu iki yadıksız ölün adamı zaylanan biz adamlar. Yakup göğünep öz ölülerin adamlarını zaylan rütmen. Doğrası da man zayladı. Ente kim etmişin barıdı, iyilonunu durup kasabat okuyacak mahalınam gelir. Sen samsık değil. Yugurda yesi bulmaz onu eyyem gözün yetenir. Yetmedik olsa da seret. Ene şu duran adamlar, şu toprağına yesi olmalı. Seret. Hey sen bu rollen dengeşip bilermin. Sen gan hor. Osman vay sözüm bölüp yok buravan gıygırdı. Bes et. Ne için bes etmeli? Men sözümü ağzımdan alıp öňe tutan adalatyňyza hıyanat edýäninizi bilen dokmy? Siz adamlaryň ýüregini näkini bilmäge teşne dälmidiňiz? Näme batym gorka düşdüňiz? Şabada garlyjyk tesli gıygırdy. Kim şo gorka düşýän? Sen aýykmanyny içali, ýaman köp akyllydyňly. O sen işiň däl. Kimiň işimiş? Baýagy diýene, bu atly ýaraly nökerleňe näme görme görüşe getirdiňmi? Ýene meraklyň oňa jogap berdiler. Baýyň nökerler şu adam görürsiň. Näme üçin o ýigidin sözüni bölýäňiz? Diňläsiňiz gelmese gidiberiň. Osman baý ýene maňa hemlatdy. Gutar sözüň saltyrak. Gördüňmi? Indi adalatyň nire dedigini Yakup. Ol kimiň tarapyny ekeni? Güýjüň ýa hakykatyň? Häzir ýara nöker siziň eliňizde. Buyruk berýän özümiz diýip hasap edýärsiňiz. Adamlar siziň güýjüňizden gorkýan bolsalar, düýün siziň diýeniňize hawga diýerdiler, diýmediler. Şu pordat Yakubyň atynyň böwrüne depenini görüp galdym. At maňa tarap togusy. Güpürdi sapır diýeniň arasyna näme bolanyny aňşyryp bilmedim. Şarpyrlap dürre gamsy diýip hemden indi. Sag taý gulagymyň ýartyny kesip taşlaýdym kadipdirin. Mereke tolgunup wagyrdy turdy. Çağalan ayarlan gorkunç gıygıran teslerini eşitdim. Ýöňü bilen gözüme ýylan zat. Yakubyň atynyň badyna ýyly serpilen merekeniň ýangadan öňe süýşüp gelişi boldy. Eýem iki ýigit. Yakubyň dydymys atynyň jyragynyň mähkem tutup mutnutman nurlar. Yakubyň ýüzi aktam. Gaýnynyň gözlerini menden aýyrnak. Eline ýalaňaç tapança. Ýene ýeke söz aýtdyň, gutordyň güle diýen manyny seretdi. Kadir ağa ýöňkülerine görä sanrap gepledi. Yara görkezmegin bide ýigit. Ýer halkyna yara çenen, öz toprağına dönük bolýandyr. Aýar oglany çok dyr pytrak darga möwle boldy. Erkek adamlaryň birde gymylmady. Gaýta saýyrdyň galanyny kim görmän gidenden mazal araçalarına garaşdylar. Osman baý bir adamda aýagyna etmedin diýip gıygyrdy. 4 atlyryň her bir tarafa atsaldy. Ayarlar gorkularyny algadylar. Çağalar çerkin seslerini edip gıygyrışdylar. Atlylar olaryň öňüne gapsalap, gaýdyň diýip hemlatdylar. Gyýdyna gaýdan bolmady. Oýturaklaşyp her kim öňüne tarap tutdurup barýady. Golemde durun daýy adam gıygyrdy. Bala çağalan ýüregini ýarjakmasaňyz, ana gepleşdiňiz, gelin biz bar. Ýene burdadymaz. Atlylaryň alla göter lowadan Osman baý diýdi. Baý bilmezli gurdy. Maňa ağzyn pürkdi. Eger o seni boşadan bolsa, elbetde seni dikili gazyk edernoň deregine. O haýbat bilen duruny ýerine atyny gurdy. Soňam bökdürüp saparyň üstüne bandy. Dogurundan gel. Sen boşadanyň şu bolmalymy? Sapar maňa garaman başyny ýekap. Ýok diýdi. Osman baýda bara bilen, eşitdiňizmi? Bu gözü siziň başyňyzy aýlap dur ertiden we akmaklar.
Men Sapara yalvarmadan başga lazım galmady. Sapar gorkma. Maňa hiç de adam bolmaz. Boynuň al. Sen näme üçin ýok diýäniňi men gatgo bilýän dost. Şu adamlar häzir diňe sen nip durlar. Sapar. Sen men gaýgy etme dogryňy aýt. Baý üstüme çökjedi. Sen ýykmanna. Şu yerden ýogyň çekjekmi ýa-da ýok? Gümediň. Dur baý howlukma. Bolýa men geplemäýin ýöne sonra sapardan. Osman maý soraman saparyň geplerini garaşdy. Neresine şeýini bilmän bir men güzüme seyretdi bir märeke. Ağzına su aldyňmy? Baý sözüň turun dessine. Saparyň depesinden gamşy inlerdi. Ol ýeşerip duruşuna gaýgardy. Men boşatdym men. Ýene boşatşak. Ýaryl ýan bolsaň. Baý guda çanýaly. Üýüňe galyp ýene gamşy inlerdi. Sapar gyzyny golunyň bagyrlygyna jany ýanyp eginlerini ýazdy da durun ýerine togulundy. Durup bilmedim. Osman maýyň atynyň zylgyna ýapyşdym. Garat boşajak bolup kellerini silkip goýberdi. Osman maý atynyň böwrüne depdi. At badyna üstüme basyp ýa-da meni gapdaradyp geçer etdi. Atyň agazdyrgyny goly iki elim bilen mäkem tutildim. Depemden gamşyny ýapyrlym. Ýöne zylyp goýbermedim. Gamşer gedek ýagry näme degenine tenime zowgam ot basaran nek boldy. Birdenem tüýür depemde üköwra ýygylygyny görpüllap sapan çatyldy. Sapara ataýdlarym kadip gorkudan ýaňa zylyp durdum. Baýdan biýdar tögürüge garadym. Görsem ýöne durun ýok. Nökerler agdyryp öýler ata bilen iki ýigit derewde goly gaýdyrylyp ýör. Osman maý sapançanyň ýerine galgady. Gaýgyr bermeli ýaly bolun, tezini çykarynak. Ýöne atyny gassap hamala gyrdawa düşüp, çykmagyň arazyny tapmaýan nek öýüň içinden giň bolmadyk ýerde aýlanyp dur. Belkol Yakubyň syparyna garaşýandyr. Emma zylawy iki taran dadymyzyň eline düşen soň Yakubym gymyllap bilenok. Oşonda da atşana wurgysy ýady. Ýerne eline sapançanyny görmedim. Şabarmana aňyrdan jany ýanynyň bir ýylgap gelişine böküp Yakuby ýumruk saldy. Seňe deretsem, her gapdaryny durunda ýewadym. Eginlerden doğanıdan ıptır. Başına telpeg ýok. Ödem dymgyzyl. Gakardan ýarlaýyn niýe. Yumruň zarbyna Yakup agdarylyp gaýdar ötdim. Ýykylmana turdy. Öňküden emmeter atyny gyssa urdy. Gaýgyryp hemle atyny bilen hiç kime hiç dat düşündirmejegini bilen bolsa gerek. Osman maý gaýtadan tapançadan atdy. Murat waýyň açyk derwözünden 5-10 adam howla urup girdi. Olaň arasynda tananym baýyň özü bilen nazar mogully boldy. Töwerek gaýda gaýmalaşyk. Şagalan aýarlaň tedi durun diýendele. Sapar nerese togulanyp ýelini boşatjak bolýar. Men pysagym alyp oňa tarapy ýyldym. Şo mahal edil gapdalyndan Kadir agam howsala bilen gaýgyran sereşdirdi. Osman maý, gaýt päliňden. Oňa deňijem, göpürdi üstüme basyp gelýän ýaly bolan soň gapdala toguldum. Gamşynyň gözi şarpylap gulagymyň ýeňsesi bilen geldi de, şep gözümiň owasyny aw gatylan döndürdi. Duran ýerimde oturup berdim. Şo portat uzy şiş zady beýenegimden sokup beýnime tarap ittirilýän ýaly aýlygynç agyr barıp kelläme doldy. Gawaklarym ömürlük ýumran öýtdim. Sebäbi ne şep gözüm ne de saw gözüm birem asylanok. Şo magal biri ýegnimden ýapyşyp gulagymyň agdyna darynlady. Şiirliniň sesini bady tanadym. Däde tur, ataýmasynlar. Aýag üstüne galyp gyýgyrdym. Şiirli jan barlyga sapary boşatsynlar, gaçdy. Şagan eli ýegnimden aýrylmady. Ýeňse tarapdan sapan çatyldy. Ödem ikowry. At kişňäp güpürdi galmagal köpelli. Şiirliň maňa goly gorkunç tedi gulaguma degdi. Atdylar. Waý atdylar. Gözümiň ne ýylasyny bilmedim. Dünýä dumanyň içinde ýaly çağıryp görünýärdi. Näme saýgardym. 5-10 adam gapdarymda sapar ýykylyp ýatyr. Töwrüni çağa pelesan urýardy. Seret, gymylla noga. Sapar. Ne ses var, ne gymylly. Sapan şany peýläp togusup galamdy. Ilki gözüme kaklaşan Osman maý boldy. Ol ýöňden atdan agdarjak bolýan iki ýygyň depesinde gamşyny ýerdi. Attym. Osman maý syýrylyp gaýtdy. Barşyma da ýigitleň elinden zylyp alyp baýyň atyna atlandym. Eýesini gitiren mes at kişňäp çağıryp aýgaldy. Şo mahal başı telpeksil galan Kadir ağa gözüme kaklaşdy. Sapar kim atdy? Kadir ağa diýip gaýgyrdym. Yakup diýip jogap berdiler. Hana niredi? Kaçdy. Ýöwliýe tarap el dotdular.
atın zılawny şu tarapy öwürip tepäýdim. Owadan taýlanyp barýan 4 atla gözüm düşdi. Ýöňdäki 2 atly bilen aýyrky 2 atlyň arasy boraýda taýak atyn meýdanyny. Gaçyp barýandan bir Ýakup bolmaly. Jeňelge urduklary sıparlar diýip gysandym. Aýyrly tüpeň atyldy. Ýöňdäkileň bir tügdürlüp gitdi. Begenzimden ýaşa diýip gıýgyrdym. Waq ok degen Ýakup däl eken. Ol atyn dewsgilep zylaw gön jeňele tarap öwürdi. Birden onuň diýeri galanyny öz ýanyndan makulladym. Onu owa ýigitlerden gysgandym. O men awum bolmaly. Ölmän kawyňa aýtmaly sözler maragyr diýdim. Ýakup jeňele ýeten dessine atdan atarap düşdi-de kışçalyga öýdün urdy. Salim geçmäke bukudun sapan çatyldy. Ýigitleň biri agyp atdan ýykyldy. İkincisi öli. Öýdüni jeňel urmagy ýetişdi. Atışyk jeňele dowam etdi. Men Ýakubyň ýeňsesinden ýoluny baglama makul bildim. Ol ýabyň boýuny sypdyrman gelişine soňam guma ursa gerek diýen pikir kelläme geldi. Ýene üzdüm saplam 3-4 öwre tüpeň atyldy. Oňa deňişmen olaň ýeňsesine aýlanyp atdan düşdüm. Soňky duşuşuk. Elim ýalaňaç tapançaly, ýylgyn şahalaryny 2 ýan topup, jeňeliň jümmüşine ýöneldim. Ýesliýärep ýatyýas şündüň şergendim. Tögerek atuduluk. Ýüregim gopdy etdi. Öýdem elme, öýdüm soluşaýdym-ka. Ýakup kogudan diýinip ýene atyny minip stansiýa tarap göterilberdim-ka. Dünýäni unutup ýoňok durdum. Ýene 2 öwre tapança atyldy. Ýöýdýändan Ýakup howluga öýdýän edim. Asalymlyk dowam eden ümsümlük ýene kawlyma howsalady. Näme üçin tüpeň çykanok? Men hamala Ýakup gözümiň alyna gaçyp gutulyp barýan ýarlygadym. Gysga gulpaklarynyň ýylgyn şahalarynyň gözümi goramak üçin tersegimi ýüzüme tutdum. Şo bar mana. Ýolumy oňly saýgaryp bilmän ýylgyn töňgüsine büdüräp tügdürlüp gitdim. Gadanaklap gallymda inne golylan bolsam gerek diýen pikir bilen jeňele gulak assym. Bir şygyrdy gulagym ýeren ýaly boldy. Kirpi ýa-da ýabyn pişip bolaýmagy ehtimal. Ýanky şygyrdy mahal bilen galmady. Birden kesilýärdi. Ýene dowam ediberýärdi. O ses golylaşdygyça ululdy. Has goloy gelenne oň adamdygy metemälim duýuldy. Ul ýylgyn düýbüne gabat turup durun. Elimde taýýar tapança. Ýüregim gürs-gürs edýär. Ýöňümde 2 öýüň işi ýaly boş meýdança. Ýa-da Ýakup şu meýdançanyň gyragyna görünse gerek. Diýenim ýaly boldy. Ýakup aýmançaň bir çetinine durup ýygyna garady-da diňşirgenni. O sojap diýmälýärdi. Eline tapança direk ýalaň açypsyk. Aha. Oku turunulmagy şemellidim. Bir pikir meni biraz arkaýynlaşdyrdy. Howruk martyýynladym. Gelpegin gaçyrypdyr. Saçynyň ýary maňlaýyny ýynip dur. Uşa ulmantaň dogan gowrasyny basýan ýaly görünýär. Ol ýerden hiç şeýle teşitmän soň biraz arkaýynlaşdy diýen. Pysaklarnyň tirsegi bilen maňlaýynyň birini sýerdi. Soňra pysagyny diýişleriň aradan saklap, elindäki dowany çykardy-da, eliniň tersi bilen zyňyp goýberdi. Ýaňadan pysagyň sapyny mäkem gassy bolýan. Hada akşamlanyp, agyny togusmaga häzirlenýän ýyrtyja meňde etdi. O nirä gitmelýän manida töweregine elek şerep godaýlady. Şo mahal botnama diýip bukudan çykdym. Ol ilki maňa teretmän, ýödüne geliren tapança teretdi. Meniň möjügiň kyýal ýaldyran gözlerini akmyr gördüm. Ýüze aktam boldy. Taşlap saňy diýdim. Ol edil ýarasyň üstüne basylýan ýaly jana agyrlygy gördi. Taşlaman, taşlajak däl. Zaň bolmasan ha gitdiň. O gududa sannek dyýdyny ýere berdi-de. Golunu asmana galgada pysaklerini yer urdy. Pysakta sapyny çenini gat ýere tünjildi. At, näme dursun? Güýüşden elinde at diýen. Men howlukmadym. Öz pikir edişiňçe. Kimiň eline güýç bolsa, şoň eline de adalet bolmaly. Häzir adalet men elimde şeýlemi? Ola şaklykdan maňa ýigrenç bile garap, durmada at şaltyrak. Men dawa mutordy sen gülenligi. Yeňilliň gerek. Ýakup başyny galdyrmady. Diňe ýöňk sözüni gaýtalady. At şaltyrak. Sen hem işe özüňi mert gasap edýädiň, Ýakup. Ana ýene ölümiň öňünde ýeňleniň boyuna alla. Utanma. Bir ýerde ikimizden başga adam ýok. Ol aşaklykdan maňa ýigrenç bile garap, "Magtanma" diýdi. Sen bagtyň getirdi, men akmaklyk etdim.
Yok, sen akmaklyk etmedin. Sen hileger, akıllı düşman. O maksadyň bilen bir ulmada erte şu ýagdaýa düşerdin. Sen il halkyna düşman Yakup. Akmaklyk etdim. Ýogsa häzir sen maňa gyzalat berip durmazdyň. Osman maýyň gyzgyn güllesi seni şo bagda ýere ýazjakdy. Seni halk kogdy Yakup. Sen günäkär. Saparyň ölümine de sen sebäp boldun. Dur sözüm öljek bolma. Hawa sapar atan men. Oň ikbal men elim dedi. Istesem boşa diýadymam. Ýöne oň ölümine sebäp bolan menler sen. O gyzyny pysagy ýerden sogurup aldy. Oglukma häzir men saňa näme üçin onu aýdyp bereýin. Men saňa ýene bir gaýta aýdýan. Goýun ýagal düşünjesi garamay kalky, ağlamak itiňeň sady. Biziň maksatymyz o däldi. Bir ýagdaý bolşy ýagal düşündirip adamlaň aýtjak sözüne kulak atjakdyk. Emma sen olara päsgel berdin. Olar öz sözlerini aýtmadylar. Seniň öwreden sözüňi aýtdylar. Men seni badabat ýok etmänligim. Biziň bu torulman goýan dawamyz bardy. Men sesiňi çykarman tomaşa derdiň öýdüpdim. Maňlaýyňyz daşy degen soň näme üçin sapar atanyň aýdynny? Halk size uruhut bermedi ahyry. Sapar atmaga men mejbur eden sen. Eger sen etmişiňiz jogapsy goýup gaýdan bolsak, adamlar bir emelsiz gorku kasap ederdiler. Halky gorkulmasaň onu ýola salmak kyndyr. Sen düýnem şey diýipdiň. Ýara baýlyk kanun seň eliňizdedi. Sen şolar bilen adalet döredürni öýdüpdiň. Şu adalata ynanyp, şuň halk sen ýygyňdan gitmeli. Bolaýdymy? O bodan kimi kogdular? Sizi. Halkyň ýöňüne ýigrenji bolan kim? Sen. Yeňildin Yakup. Häzir boyun almazlygyňam sen bir haýalygyň. Ol hazanaklap ýerinden turdy. Bogulup gyýgardy. At. Seni gözüm görmesin. Ýok, men häzir seni atman Yakup. Men bilen oba gidersiň. Saňa o taýda garaşyp durar ahyry. Gitmen. Şu ýerden maslygym alyp gidersiň. Ýöne ýola ýagym bile gitmen. Bize sen maslygyň gerek, terýözüň gerek. Sen ölenler üçin köpüň öňüne jogap bererdiň. Taşlapsaňy da düşöňe. Düşmän. Baçagymam taşlaman. Şo bir sürü oýunatky mahlugyň ýöňüne barıp jogap okar etmegin. O pysagynyň sapyndan mehkem tutdy da ýertizi ýaly ýaparlyp may tapsa üstüme garly göründi. Mutmama diýip gyýgardym. At diýdi de pysagyny gallyryp maňa tarap okturly. Üstüme atyp gelýär. Atmadan başga ýol çykalmady. Aýyrlygyny atyp tapançany boşaltdym. Yakupyň göwresi äpet güýjesinden man dartylan ýaly dimdik boldy. Soňam közüň üstüne düşen gowka ýaly börilip ýykyldy. Anha? Yakup men öňümde açyk asmana ýüzüni tutup ýatýar. Oň gözler ýumulman galdy. Eger adam göz açyklygyna jan berse, oň ölüminiň juda armanyny boldugydyr diýediler. Yakup maksadyna ýetmän öldü. Açyk gözlerdäki arman maňa düşünüklüdi. Ol parçalamağa yetişen adamlarynyň entek ağzyny akmyr edip ýatýar. Jan beren protodyny. Asmanyň durup bolanyna gahyr eden bolsa gerek. Ýeli bir ýaşatarlyk geri haşlap ýylgyndyň arasyndan çykdy. Ol Yakubyň maslygyny görüp arkaýynlaşdy. Oň şümürü geynen gytyk telpegi maňlaýyn ýatyp gaşyny ýetip durdy. Gözleri ýaldyrap galagoply göründi. Şep salam degen bolsa gerek. Ýüzüne käýerleri çarrak ganjarypdyr. O birden başyny ýakap käýirini. Haramzada. Gül ýaly diýarlady da. Wah, ödelim atyp, içime togat çokdum gülü. Men enno hiç kim ýarlamadam, öldürmedem diýdim. O tarap gaýtdyk. Yakubyň güllesi attan ýykylan ýigidi öldürmedi, agyr ýaralapdyr. Onu anjytmajak bolup atlary ýuwuşdyryp oba etdik. Ýygynan mereke ýetewan boldum. Olar men gözüme tutuş bir göwre, bir ýüz bolup görünýär. Helki dürlü garaýyş bilen bir-birine soragly garaýan gözler görmedim. Taparyň jeteniň töweregini, olaň dykyn alyp duruşlaryny syýynlamdy. Belentden gaýdan suwun bögede düşüp togulanyp çarpanyp onu ýykmak üçin güýç toplayan pursat gödegime geldi. Howlunyň gapsy açyldy. Muratly bilen nazar molla tirkeşip adamlar tarap gaýtdylar. Olaryň gelişleri islegden näle? Mejburlukdan habar berdi. Göze görünmeýän bir äpet güýç olary halka tarap dartyp gelýärdi. Olaryň her ädim uruşlaryny
ýaýdanma ýüzlerine howsaly. Olar saparyň onan kädim golyna gelip durdular. Hiç kimden hida çykmady. Nazar molla pökkü gabaklaryny sullyk güle galdyryp, adamlar ogryň teretdi-de näçe söýlenmän tadanaklady. Soňam näme etmeliň manydy? Murat baýa garady. Bay gorkorak ardyny. Oň ardynmagy başlaýbermeli diýen duýduruşy beren bolsa gerek. Oraň ikisem diýde çöküp oturdular. Nazar molla aýagyny aşagyna hygydyryp bilmeýän ýaly gowsuny jüredi. Kimedir garaşýan görnüşde şäkmenden syýynlary bilen diýdeni ýapyşdyryp haýal ýagally urdy. Soňam şelaýyn ardyny jyrap, "Sizinle şeýdip aýagy üstüne durjakmy?" diýen garaýşdy. Ýöňde diýwar kimen duran mereket etdi. Adamlaň birem gymyllamady. Olar häzir öýdlerini unutup, mollany önjöýli tanamak maksady bilen onuň iň maýdazy hereketine çenni syýynlap durdular. Nazar molla gabaklaryny ýazyp gözüni ýumdy. Iki elini ýüzüniň deňesine ýetirip aýaklaryny giňden ýazdy. Allahyň adyny bir mertebe aýdyp adamlary ýaňadan teretdi. Adamlar gymyllamadylar. Olar gelmişege onuň täsin hereketlerini tomaşa diýen ýaly haýran bolup durdular. Bu garaýşdan men şeýle manaňdym. Şundan soň nenen edip aýaty eliň bar ýa. Nenen utanman Allahyň adyny tutup bilýän molly. Nazar molla ýagmyzly gurdy. Gaýtadan Allahyň adyny üç öwre batly gaýtalap, iňçeden durus ýetine bat berip aýat okumagy başlady. Men onuň häzirki boluşuna düşünjek bolup adara galdym. Oň gözlerini yummasy, megerem adamlaň gadaply garaýşyndan gizlenmek üçin perde bolmaly. Molla şün agdyndan çykýan arap sözleriniň manysy ýokdy. O diňe nenen ýolly merekan raýyny ýykyp bolar diýen pikir lotyrdy. Ol Allahyň adyny gaýtalap, tapar üçin jennetiň bar künjüni dilemeýäni besbelli. Belki häzir sapar oň ýagyna düşýänler. Bir kene howlukman gaýtalap, kellerini rab oturuşyny ol kim-kimden zadywy meňdep barýady. Oň bar küýü pikiri ýöňünde diýrenip duran adamlary el almak, olaň diýden epdirmek. Şaka seni o maňa başardypdy. Inni bigedigen başardyr. Siz boýdygmyjak bolun, meni gidirjek bolýyn. Nazar mollaň son ýerligi maňa şu pikir ünledi. Ol edilen adalatsızlygy Allahyň ady bilen kanunlaşdyrjak bolýady. Adalatsızlygy adalatly edip görkezjek bolýady. Eger bu oňa başardaýsa, dommerlik oturan Murat Bay oň serpaýyny getirer diýdim. Nazar molla heňini ýuwdup, oňa direk samyrda urdy. Elini galdyryp gözüni açdy. O çeken läýmetiniň miýgüsini görmäge howlukdy diýen. Mollanyň ýyly bilen märekanyň her ýerinden gorkorak el galdyrdylar. Bu mollanyň gögüne jaý bolmady. Ol ýene kimden manydy, aşaklyk bilen adamlara garap garaşdy. Kadira garaşmady. Üstüne yorgunyny şölen taýdy, taparyň gapdalyny goýup, "Hane goýun ýerine" diýdi. Nazar molla howlukdy. Elini ýüzüne tyryp turup barýaka, "Neresi Allahyň emrini berjä edenler" diýdi. Kadiraga durup bilmän oň ýüzüne aldy. "Mollam, gaçyna seni baýlaňa diýen adalatsızlygyny Allahyň adyna ýönkejek." Nazar molla köýde düşdi. Duran ýerine iki öwre pırlanyp, "Galat bolar Kadir" diýdi. "Allahyň emrini berjä eden diňe bedel Osman maýamma." Mollan seslendirip, baýyň adyny tutanyp okurdy boldy. Emma oňa üns beren bolmady. Öýlerim bir tapary ýerden götürüp, tabydyň üstüne ýuwuşa goýdum. Hamala, ol onu zap ýüzüne staýjak ýaly. Şopurdat oň gözlerini seretdim. Ol henidem asmana garap ýatyr. Edil neresi ýöň oňa tomaş etmäge mahal tapmadyk ýaly. Taparam gözüniň açyklygyna jan beripdir. Onuň bolup ýatşyny göreňde göri, entek öýlenmäge ýetişmänligi. Yumruk ýaly garrejetiniň ýüregine ikinji ýoly ot basyljagy beýle dursun. Iň berkedi. Maňa açyk asmany iýne gana teretmäge de pursat bermediler diýen nägeliligi duýup, alaşsyz ýüzüň aşağı salýasyň. Şu mahal Kadir aganyň sesi birentde ýanglandy. Adamlar, hostarlar gelip ýetişýänçe, "Biýigidi men mihman alaýsam" diýen, makul mudur? Ýerlerden gyýrdylar. Makuldur. Hani götürün onu. Tabydyň bir taýyny ýegilim aldym. Gapdalymdan Kadir aga. Oň aňyr ýanyndan bolsa, bir ýigide söýgüt bolup Ahmet barýady. Agyr ýaratyna garamazdan, häzir oba gelenni asal geň görmedim. Ullun kişe
bütün obu tabydyň ýyly bile süýşip barýardy. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň körler hem kerler üçin kitapxanasynyň ýazgy ediş we köpeldiş bölümini ýazga geçirildi. Sesreştori Husan Ataýew, ýazgylary kompýuterde timarlan Abdukerim Aýdowduýew. Okudy Settar Abduýew.